Assalamu alaikum hurmatly izleyiciler. Men jurnalist Alla Murat Rahimov. Ina şu wagt ilkinji TikTok söhbetleşdigimden çykdym. Ýakynda men TikTok hasabymy açdym. Ondan şuna men ha ilkinji gerek şu taýda TikTokda söhbetleşdik edip gördüm. Gyzykly eken TikTokda söhbetleşdik etmek. Çağırdylar. Indi bu söhbetleşdik näme hakynda boldy? Bu söhbetleşdikde bir näçe tema gowy boldy. Şu temalardan birim bir küçünlükde devlet lideri Murat Gurbanov'un YouTube kanalına Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhamedov impeachment elan edenlikleri vardı beyan ettiler. Cemem 9 tane adam yığınıp bir şu taýda. Ne şolar impeachment elan edýär Türkmenistan prezidentine. Impeachment demek näme? Anam bildirmesizlik. Yani Türkmenistan prezidentinin bir giden kanunlar bolýanlygyna salgylanyp, indi şoňa anam bildirilýän halk tarapyndan bizem halkyň adyndan şo anam bildirilmeýänligini elan edip Türkmenistan prezidentinin wezipesinden gidýänligini bizin halka ýetirýär ýa-da wezipeden biz çetleşdirýär diýmeklik bolýar. Biz çetleşdirýär diýmeklik bolýar. Indi olar ýaly beyan etmege bilen yuridik hukuky haky bir esasy barmy? 9 tane adam. O hakda gurrun etdik. Şoň bardygy ýokdy hakynda Murat Gurbanowyň özüni dinleseňä ondan has ozal ene geçen ay iyul aýynda şular ýaly bir gepleşip goýupdyr prezidentine Türkmenistan prezidentine impeachment garaşýar diýip 13-nji iyulda bir çykyş etdi. Şo taýda näme diýdi? Şo 13-nji ýyldan çykyşynyň 25-nji mündüne diýär Murat Gurbanow. Türkmenistanyň diýär adamlary halky diýär Aşgabatda gelip diýär prezident köşküniň öňüne gelip diýär impeachment elan etmäge haky bar diýip gönaý diýär da. Ýagny adamlar diýär toparlanyp gelýärler Aşgabatda prezident köşküniň öňüne gelýärler-de elan etmeliler. Biz impeachment elan etdik. Bizine halk bolup seni wezipeden çetleşdirýär, senin wezipeden çetleşdirilýänligiňi elan etdik diýmäge haky bar, ondan wezipeden gitmeliler. Ene bay Murat Gurbanowyň sözi. 25-nji mündünde şu gepleşiň. Baňa da meçe görüp maladesse oturandan biri bar. Na şu taýda Gowunç Mary diýip meňem kanalyma gelip maňa da hüjüm edýänden biri şu Gowunç Mary diýilýän devlet lideriniň ýanky jarşylarından biri gelin watandaşlar efiri yollap like basalyň Muradaga biz üçin gymmatly wagtyny sarp edýär, öz bähwidi üçin däl ýalňyş düşünmäň diýip ýazypdyr şu taýda. Indi hakykatdan Murat Gurbanowyň aýdy şeýaly bolup bilýär kanunda. Adamlar gelýär, adamdan bir topar gelýär, Aşgabatda prezident köşküniň öňüne gelýär. Serdar Berdimuhamedov biz sana impeachment elan etdik. Indi sen prezident däl ýa-da Serdar Berdimuhamedov paty-putysyny ýygyna ýapyp prezident köşküninden gidýär. Şeýlemi? Ýa-da ene bilen aýdy şeýaly 2 gün bundan ozal 9 tane adam bolup çykdylar. Tutuş Türkmenistanyň halkynyň adyndan çykdylar da biz sana impeachment elan etdik diýdiler 9 tane adam bolup. Indi ol näme aňlady ýa? Ana şu TikTok söhbetleşdigimiň temalarynyň biri şo boldy. Ýene bir temada olam şol bir küçünlükde edil şowun soňky gedek şolaň eden beýanatynyň güni, ýanky beýanatynyň güni. Muhammed Düýeci Kanadadan çykyş edip ne diýär Azerbaýjan ne Orsiýata garşy uruşa taýýarlyk görýär diýär. O prezident Aliýewiň ýol başçylygyna bizem diýär Aliýewiň arkasynda durmaly biz diýär türkmenler bizem diýär Aliýewiň arkasynda durmaly, Azerbaýjanyň arkasynda durmaly diýär. Orsiýet bilen uruşmaga taýýar bolmaly bizem diýär. Sebäbi diýär Azerbaýjanyň düşmany, ýagny Aliýewiň düşmany biziň düşmanymyzdyr diýär. Indi buňa nähil garamaly? Ana o barada da söhbet etdik. Nähili öz garaşymy aýtdym. Ýanky Muhammed Düýeciň ýanky beýanaty barada, ondan gideliň şowuny bar. Türkmenistana gitmeli, Han Havaryaz, ol kampaniýada ýol başçylyk edýänden, ony öjükdirýänden biri Nur Muhammed Anay bilen Talip Abbasow. Indi ol gideliň diýmekligiň aňyrsynda näme? Gideliň diýmekligi esas barmy, taýýarlyk barmy? Gidenden ýerik barmaly, baranda näme bolar, näme bolmagy mümkin?
Awa näme bolmalygy mümkin, oňa aňyrtynda nähil jogapkärçilikler bar, şo gideling diýen adamlar nähil jogapkärçilik alyp bilýärler. Şol ýoly goýjak bolýan kampaniýalar üçin o hakda gurrun etdik. Awa inni şo taýda ýanky inni impeachment meselesinden başladyk da. Şu taýda ýatlatjakladym men häzirini şol TikTok gepleşigimdi. Şol eden höwetdeşligimi men ketip alyp goýjak bolýan, birazjyk gysgaldylan görnüşde bolar. Ol höwetdeşlik ýa-da ulawraga çekdi. Esasrak ýerlerini diňläp bilersiňiz. Inni şo taýda bir ýatlatjakladym, şo ýanky höwetdeşlikden çykandan soň men täzeden seretdim käbir kanunlara, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň üýtedilen görnüşine seretdim, hem Türkmenistanyň prezidenti diýilen prezident hakynda kanuny, oňa da seretdim. Nähil maksat bilen seretdim? Sebäbi Türkmenistanyň konstitusiýasynyň olalky köne versiýalaryna, köne nusgalaryna intep üýtedilmi. Bilişiňizde Türkmenistanyň konstitusiýasy bir näçe gezek üýtedildi. Umuman garaşdyryk ýyllar diýilen döwrüň dowamynda. Ondan şol üýtedilen versiýalarynyň birini men özüm odalan bir gepleşik edipdim. Şoňa salgylanyp. Şo taýda bir zat diýilýärdi, ýagny Türkmenistanyň prezidentini wezipesinden nähil ýerde çetleşdirip bolýar, hem kim çetleşdirip bilýär. Şol soragyň jogaby bady Türkmenistanyň konstitusiýasynda da, hem Türkmenistanyň prezidenti diýilýän kanunda da. Şonda näme diýilýärdi? Şo köýeni versiýalarynyň birinde şo kanunda. Türkmenistanyň mejlisiniň agdalarynyň 3-den 2 böleginiň inisiatiwasy bilen şolar ses beren ýagdaýynda, ýani Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň konstitusiýasynyň düzgünlerini bozdy ýa-da Türkmenistanyň kanunlaryny bozdy. Şoň üçin biz buňa anam bildirilmesizligi elan edýär. Biz anam bildirilmesizligi elan edýärse, Türkmenistanyň prezidentini wezipesinden çetleşdirmek barada endeşler ýaly ses berýär, şol 3-den 2 bölegi ses beren halatynda wezipesinden çetleşdirip bilýär diýip ýazyldy. Türkmenistanyň konstitusiýasynda da, Türkmenistanyň prezidenti arada gaýratyn kanununda da. Hem ýene bir mümkinçilik wady, ýanky bir varianty. Türkmenistanyň ses berme hukuky bolan ilatynyň raýatlarynyň adından 200 müňüsi şol inisiatiwa bilen ol toplan halatynda, ýani Türkmenistanyň prezidentini wezipesinden çetleşdirmeli diýip ol toplan halatynda adamdan 200 müň adam raýat şonam Türkmenistanyň mejlisine tapşyrylýar. Şol arda şol ýanky gol onam Türkmenistanyň şo mejlis tasdiklan halatynda Türkmenistan prezidentini wezipeden çetleşdirip bolýar diýip ýazyldy. Inni soňradan men şo boýunça men gurrun etdim. Ýani gurrun edemde men şol 2 tany varianty bar diýdim da. Bir şol mejlis şonu ýedi bilýär, bir Türkmenistanyň ses bermäge hukuky bolan ilatynyň adından raýatlarynyň adından 200 müň gol toplan halatynda. Şonu edip bolýar diýdim, teoriýa taýdy. Soňra täzeden seretdim. Şo kanunlar şo öňkü durşunda durum kalyp, sebäbi o kanunlar üýtedildi. İkisi hem ýanky Türkmenistanyň konstitusiýasy üýtedildi 2023-nji ýylda, Türkmenistanyň prezidenti barada kanunum üýtedildi. Ýene nowatdaky gedek öňkü aýtjym ýaly bolup bir näçe gedek üýtedildi. Indi görüp otursam konstitusiýadan o düzgün aýrypdyrlar. İkisini hem aýrypdyrlar. Näme size görkedeýin? Konstitusiýadan ikisini hem aýrypdyrlar. Indi şu täze konstitusiýaň türkmençe nusgasy şu. Ene şu taýda şo mesele goýulýar. Goýulmaly ýeri şu taý. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 76-njy maddasynda şu taýda prezident hakynda gurrun edilýär. Indi diňe nähil ýagdaýda aýdylýar. Türkmenistanyň diýär prezidenti haýsydyr bir sebäbe görä öz borçlaryny ýerine ýetirip bilmese, prezident saýlanylýança onuň ygtyarlyklary Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygyna geçýär. Ýani beýdimeklik näme diýär? Näme aňladýar? Türkmenistanyň häzir prezidenti Serdar Berdimuhammedow şol birden bir sebäp bilen saglyk ýagdaýymy nähil ýagdaý belli däl. Ya öldürülýärmi? Ya ay mena prezident boljak däl, indi nerwim çydan okdiýärmi? Tapaw diýok. Kaýsydyr bir sebäbe görä diýär. Öz wezipesini ýerine ýetirmese diýär. Şoň ýerini diýär wagtlaýynça kim elýär diýär? Ygtyarlyklaryny Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy. Olam kim? Kakaty Haramuly. Gurbanly Berdimuhammedow. Şol eýleýärmişim, eýläp bilýär. Ondan şu halatda Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary onuň ygtyarlyklarynyň Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygyna geçen gününden başlap 60 günden giýje goýulman geçirilmelidir. Bu näme aňladýar? Şondan başlap ýa şo günden başlap
gelecekki 60 ýylyň dowamyna täze prezidentlik saýlawlary elan edilmeli, geçirilämeli, ýani saýlawlar geçirilmeli. 2 aýyň dowamyna. Şoň dowamyna da ýani halk maslahatynyň başlygy wagtynça ýerine ýetirýär prezidentiň wezipesini. Ýöne diýär şo möhlet geçenden soň şol halk maslahatynyň başlygy ýani Gurbanly Berdimuhammedow saýlawlara gatnaşmaga haky ýok diýär. Ýagny ine şu taýda şey diýär. Türkmenistanyň prezidentiniň diýär borçlaryny yerine ýetirýän adam, ýagny on borçlaryny yerine ýetirýän kim bolup bilýän eken diňe halk maslahatynyň başlygy, ýagny häzirki wagt Gurbanly Berdimuhammedow. Şonu yerine ýetirýän adam diýär Türkmenistanyň prezidentligine dalaşgar hödürlenip bilinmez diýär. Demek şol kandidat bolup bilenok saýlanmak üçin. Hemişe prezident saýlanmak üçin hakyky näme resmi ýagdaý. Şu döwürde diýär Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler hem giret bilinmez diýär. Inni şu taýda impeachment ýok, aýrypdyrlar. Şu taýda bolmaly impeachment. Ne orçça variantyna da teredip gördüm, şu taýda ýok, impeachment meselesi ýok. Ýani şol prezidentiň wezipeler hakyndaky mesele boldy, ýani şu da prezident Türkmenistana diýilen ýerde. Şu taýda teredip çykdym mony, şuňa orçça variantyna da ýani maddada diňe ýankyratlar aýdylýar. Ýöne öň odal kaýdyşmaýaly, öň bady, ine köýne konstitusiýany 92-nji ýylyň konstitusiýasyna ýokary organ halk maslahaty diýilýärdi. Şo taýda näme diýilýärdi? Ine 92-nji ýylyň konstitusiýasynyň 60-njy maddasyna случае нарушения президентом Конституции и закона законов, Халк Маслахати может выразить недоверие президенту и вынести вопрос о смещении на народное голосование. Вопрос о недоверии президенту может быть рассмотрен по требованию не менее 1/3 установленного числа членов Халк Маслахати. Решение о недоверии президенту принимается не менее чем 2/3 голосов ustanowленного числа членов Halk Maslahaty. Ondan näme diýilýär? Türkmenistan prezidenti konstitusiýa düzgünlüğü ýa kanunlar bolan halatynda diýär Halk Maslahaty diýär, anam bildirilmeselik çäreğini elan edip bilýär prezidente garşy diýär. O meselem diýär, şol Halk Maslahatynyň diýär Halk Maslahatyna agdalan umumy sanynyň 3-den 2 böleginiň ses beren halatynda o mesele diýär goýulyp bilinýär diýär. Inni ola o döwürde halk maslahaty iň ýokary organ hasaplanýardy. Niýe ýa-da döwüründe kabul edilen konstitusiýada. Ondan soň bir wagt geçenden o halk maslahaty ýatyrly meclis esasyny näme geçdi kanun çykarjy organa. Ondan onna birazjyk üýtgetdiler de o taýda ýankyny şolady meclis edip bilýär diýdiler. Halk maslahaty diýerler Türkmenistan parlamenti ýani meclis edip bilýär. O taýda da решение о недоверии президента Туркменистана принимается не менее чем 3/4 голосов. Иң соңунда diýär, şonuňa wezipeden aýrylmaly diýilen kararda diýär ýöne diýär. Meclis agdalarynyň diýär 4-den 3 bölegi ses bermeli diýär. Ondan ozal halk maslahatynyň 3-den 2 bölegi ses berse ýeterli diýilýärdi. Ýöne bu taýda 4-den 3 bölegi gutornukly ýagdaýda ses beren halatynda aýryp bolýar diýär. Ýöne bu ikinji variantynda da nemede 200 000 adam gol toplasa bolýar diýilip ýazylgy diýär. Emma şundan soňky variantynda men öz gözüm bilen gördüm, o arada men gepleşiklen birinde agdabam geçdim. Soň şundaşyndan şo ses bermän hukuky bolan raýatlaryň 200 000 gol toplap şol inisiatiwa bilen çykyş etse, hem şol gollaryny meclise tapşyrsa, şonda da şo mesele güýje girip bilýär diýip ýaly. Onam ýöne kim tasdiklasa, meclis tasdiklamady. Ýani raýatlaryň 200 000 gol toplanandan soň onu meclise tapşyranlardan soň meclis şoňa karar bermeli iň soňunda. Inni soň inni seredin, inni konstitusiýadan häzirki täze konstitusiýadan bunu dol aýyrdylar diýdik da. Aýrypdyrlar. Inni ýankynam şu taýda görkezýän düzgünüm hem aýrypdyrlar. Soňky konstitusiýada 2023-nji ýylda iň soňky ýylan üýtgetmede aýrypdyrlar. Ol 200 000 raýatyň golu hakynda da ýok, şu meclisiň hem nemesi ýok, meclisiň hem ygtyýarlygy ýok. Ýöne diňe bir ýerde saklapdyrlar. Ine prezident Türkmenistan prezidenti hakyndaky kanun bir kanun var. Şu taýda bar, şu meclisiň şonu aýryp bilýän hakynda. Ine şu kanunam 2023-nji ýylda üýtgedilipdir bulan 16-njy martynda. Ýöne şoňa garamazdan bar bir meclisiň şu aradaky ygtyýarlygy saklanypdyr, görkezlipdir. Iň soňrana gelýär. Şu taýda ene şu taýda şular ýaly näme bar? Madda var, 16-njy madda şu kanunyň. Прекращение полномочий президента Туркменистана diýär.
Türkmenistan prezidentinin ıhtiyarlıklarının besedilmegi diýip bir bölüm var. Şonda nähili ýagdaýda besedilip bilinýär. Ýagny täze prezident saýlananna şol öz wezipesine resmi ýagdaýda girişen halatynda odalky prezident öz wezipesini ýitirýär. Ola bir ýagdaýda. Ýa-da diýär, в случае досрочного освобождения должности при невыполнении им своих обязанностей по болезни в порядке, установленном Конституцией. Ýa-da diýär, saglyk ýagdaýy sebäpli diýär, öz wezipesini ýerine ýetirip bilmese diýär, şo ýagdaýda diýär, öz wezipe borjyny besedýär diýär. Ihtiyarlyklaryny besedýär Türkmenistan prezidenti. Üçüncü varianty, в случае нарушения президентом Туркменистана Конституции, президентом Туркменистана Конституции и законов Туркменистана. Ýa-da diýilýär, Türkmenistanyň konstitusiýasyny bolan ýagdaýynda ýa-da Türkmenistan kanunlaryny bolan halatynda diýär prezident. Şonda diýär meclisiň diýär karary bilen meclis diýär anamsızlyk bildirýär diýär. Hem şonu wezipeden çetleşdirip bilýär diýär. Ýöne şu taýda ýöne öňkü kanunlarda, öňkü konstitusiýada görkezlen düzgünler şu taýda görkezilmändir. Ýagny näçe tan ses bilen şonu aýryp bilýändir, görkezilmändir. Ýagny olal ilki halk maslahatynyň 3-den 2 bölegi agdasy ses berse bolýar diýilýärdi, aýryp bilýär. Soň meclisiň agdalaryndan 4-den 3 bölegi ses beren halatynda aýryp bolýar diýilýärdi. Bu taýda bolsa, şo meclisiň agdalarynyň näçesiniň sesi bilen aýryp bolýany görkezilmändir. Ýöne umuman meclisde şolar ýaly hukuk badyl görkezilipdir. Инсон кузом, если президент Туркменистана не может исполнять свои обязанности по иным причинам. Ýa-da diýär Türkmenistan prezidenti başga bir sebäplere görä. Yani görkezilmändir näme sebäpler? Saglyk ýagdaýym dälni, aýdaly öz isleги bilen gidýärmi? Ya bilemmi, öldürilýärmi? Başga bir ýagdaýda da, 4-nji ýagdaýda da diýär, bolup biler diýär. Yani gözüňde tutulmadyk ýagdaýlaram bolup biler diýär. Ne umuman men diýjek bolýanlarym, şu ýanky TikTok töhbetleşdigimizde men şu iki varianty, köýne kanunlarda bar bolan iki variant tagdadym. Men soň täzeden seredip gördüm. Şu kanunlara bolyn, kanunlar üýtdilipdir diýär. 23-nji ýylda üýtdilen kanunlarda, ýani konstitusiýadan bir aýrylypdyr doly. Şu ikisem Ona diňe Türkmenistan prezidenti barada kanunna dur, oň diňe bir bölegi alyrdypdyr meclisiň ygtyýarlygy. 200 000 sany Türkmenistan raýatynyň golu hakynda hiç ýerde ýok, onu aýrypdyr. Men şonu ýatlatjak bolýan, şu TikTokda men şu iki variant hakynda gurrun etdim. Köýne kanunlara salgylanyp, täze variantyndan aýrylandygyny men häzir bilip galdym. Şonu ýatlatjak bolýan. Bolly ni men pikirim, ýa-ni mesele boýunça impeachment meselesi barada men pikirimi hem Azerbaýjanyň tarapyna durup ortaýa garşy uruşmak meselesi barada pikirimi, gidelim Türkmenistana barýas, anha hay ol näme esasyny edilýär? Oňa esas barmy gidelim diýmäge? Soňgun gaňrysynda nähili ýagdaýlar bolmagy mümkin, nähili wakalan ýüze çykmagy mümkin. O barada da men pikirimi eşiterseňiz, hem ýene bir ýatlatjakladym. Men Dursultanyň kanalyna bardım TikTokda. Dursultan çağırtdy. Maňa mikrofonu berdi. Allah ýöňünden aýtdy. Allah'ım rada diňe siz urlarsyňyz sebäbi şu çakas şendi TikTokda çykyş edýän wagtyňyz men goşulyp oturjak däl diýip esasan meni gurletdi. Ona mi ýatlatjak bolýan o taýda men köp gurulýanlaryň Dursultan käwat ýene bir sora görämese käwat bir kisan sözden bilen goşunt goşaýmasa esasan meni gurletdi. Şona mi ýatlatjak bolýan eger burdan soň sora ýüze çykmady ýaly, näme üçin Allah'ım rada siz gurulýap oturýarsyňyz diýseňiz men şonu ýatlatjak bolýan. Dursultanyň haýşy boýunça men gurulledym esasan. Men bu çakaşyny Dursultan aýtdy, men diýdi gurulamak kemim galmady, öz kanalymda inna Allah'ım rada gelinde şu taýda näme pikiriňiz bar bolsa aýdyňda içimi dökün, islendik mesele boýunça diýdi, menim içimi döktüm. Ondan ha, biziň TikTok söhbetleşigimiz diňläň, soňam öz pikiriňizi medeniýetli şekilde kommentariýa bölüminde ýazyp bilersiňiz. Da TikTok'ta özüňiz nähili çüstüç edýäňiz, duygularynızı alalım. Ay tapawdy näme? TikTok boldy, ya Zoom boldy. Zoom'da çykyş edip bersäň dönýär. Da indi primo efirde başka da soralar bolar, adamlar bilen diskussiýa ya da nähili variantda geçirjek bolýaňyz.
Tapaldı. Näil variant diýerler. Gelin adamlar ýazadam gelsinler anur. Ýuşuk gyýbat etsek hasam tüýji bolar, gazykly bolar. Alayın mı efir adam? Gyýbat da tema kän. Efirin tek adam erekkä paka kimde näme sora wala sora bersinler. Näme tema? Tema bar. Dün näme? Gördüm mü görmedim bilemok. Devetan kanalyny, Murat Gurban'ın kanalyny Serdar Berdimuhamedow'a karşı impeachment elan ettiler. Tarihi waka bolla diýip elan ettiler. Serdar Berdimuhamedow'a 1 Awgustun başynda duýduruş berdiler. Biz inha halkyň öňüne çykdy, biziň edýän talaplarymyz boýunça jogap ber diýip birgiden ýanky beýan etdiler-de. Ondan ýöne efirde çykyp aýdynyň bilen Serdar'la bunu dinleýär. Sen İlçana Usulüm Daşary İşler Ministrligine mi ya Prezident Administrasiýasynyň özüne mi Türkmenistan içine ýetirmeli la o teň näme talabyny. Bular näme diýär ýanky sorok goýýarlardy. Bir kysam talap edýärler. Nem dinleýändir diýär Serdar dinlemeli diýip düşünýär. Serdar oturup dinleýändir diýär. Häzir 22 Awgustda şeýle sorok goýduk diýdiler. Awgustun başynda. Ne mana düýnem çykyş etdiler-de, biziň ýüzlenmämde Serdar jogap bermedi. Serdar Berdimuhammedow biz men impeachment elan etdik diýe halkyň adyndan impeachment diýmek Türkmenistan prezidentini wezipeden aýyrmak barada gitmek barada karar kabul etdik diýär. Ni öňüm onýaly bir impeachment elan etdi ýadynda bolsa Murat Gurban, debete Murat Gurbanyň topory. Ýöne bilemok bu kimler üçin netlenen o 5 ýaşly detsadyň çağlar üçin netlenýän bular ýaly bu oýnalýan oýun ýa bir seriozny adamlar üçin netlenýän. Birinciden impeachment elan etmäge diňe Türkmenistan meclisiniň hukuky, konstitusiýa boýunça bolýan meclis oýnatdy meclis onu etmedi diýeri. İkinji mümkinçilik 200 000 adamyň gol toplanan halatynda haýlawçylaryň şoň goly Türkmenistan meclisine tapşyrylýar, meclis hem şoň esasynda karar kabul etmeli. Indi üçüncü varianty ýok. Kanun boýunça alsaň üçüncü varianty ýok Türkmenistan barada. Indi bular näil kanun esasynda etdiýär bellidir. Onam aýdan oklar, aýdwan bilen oklar. Bir Nur Şagal başynda kanun boýunça aýtjak bolan ýaletdi, gurrun edýän ýaletdi. Näme diýdi? Ana Amerikada näde kanun boýunça şey dip bolýar. Ay plan ýurtda edip bolýar diýe de Türkmenistan boýunça aýdy bilen ok. Bir de Amerika gydyklandyran ok, Amerikada näde impeachment elan edilýän, ýa Britaniýada näde edilýän, biz onu gydyklandyran ok, Türkmenistanyň ýagdaýynda näde edilmeli, näde edilýär. Lan şu kanun boýunça bolan ok, munda kanunlar naşar siz näme esasynda etjek bolýar, onu düşündiren oklar. Bular näme diýär, 9 tane adam bolup ýüşüpdirler diýin. 9 tane adam bolup tutuş Türkmenistan halkynyň adyndan çykyş edýärler-de. Biz diye Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow impeachment elan etdik gurra diýene. Tarihi waka diýip boldy. Ýagny wezipeden bidirmek barada karar kabul etdik diýe. 9 tane adam bol. Näme esasynda? Siziň özüňiziň kanunuňyz bar. Munda görkezli ýerde kanun kabul etdiňiz. Haýdy nähil düzgün esasynda. Şuňa öden bara biziň Türkmenistan opozisiýasy diýilen zadyň özüni bara şeýle bir samsyk zady görýär, bir maskaraçylyk zady görýär. Bularda hiç halka bir düşünce vermek yok. Öýlerine bir fawat yok. İkinciden halkym bir nadan hasaplyar. Halkyň öýden bir hilşon ýalyp barýar. Halkyň öýden talap eden ok, kommentariýlary her edýänler. Diňe bir adam üstünden şolaň üstünden gülüp ýalypdyr. Edip oturan adyňa näme diýip da. Birem jogap beripdir ona. Ha o bilen ki ýa-ni şunu ýaly tomoşa bular oýun oýnaýar. Samsyk bular diýip ýalypdyr. Galany urra. Näme urra edýän? Men bilemde olara sizi çağa oýnanýar oýnap otyrlar. Inha diýär, biz diýär Türkmenistanyň prezidentiniň öňünde diýär. Möhlet goýduk 20 günne 22 günne. O möhletde prezident jogap bermedi biziň soraglymyza. Inni bilen impeachment elan etdik diýär. Urra diýär. O näme elan etdiň? Haýsy kanunyň esasyna, haýsy düzgünüň esasyna? Onuň siziň ol aýdyp oturanda adyňyzyň ýüridik güýji barmy? Kanuny güýji barmy? Urra diýer ýaly. Kim onu hasap alýar? Nirde o beşem, o 10 mi? Ya halka arasudum şonu hasap alýar. Onu nädip sen amal aşyrjak bolýar?
Näde amalaşyrjak bolýan? Aýdýana konstitusiýa boýunça diňe iki tane ýoly bar. Ýa-ha Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň 3-den 2 bölegi prezidenti welipeden aýyrmaly diýip ses berse, ona teoretik taýdan aýdýan. On etmeseler hem Türkmenistanyň saýlawçylarynyň, ýani kämillik ýaşyna ýeten saýlawçylarynyň 200 miňi ol toplap ona meclise tavşyran ýagdaýynda, şonu ona meclis tasdiklan ýagdaýynda, şonu şo mesele güýje girýär. Şonu inni güýje girmeli. Ondan inni ola ýok, iki variantym işläni okýadyr. Üçüncü variantı diýilýän adam ýok. Inni bular şunu düşündirmeli bolýar. Birinji, ikinji varianta işläni ok. Türkmenistanyň kanuny bilen nämemek işläni bolýar. Onda näme esasynda siz şunu etýäňiz? Nähil şunu ýürüýdik güýji bar. Ýa şunu nähil kanuny güýji bar? Siziň 9 tane adam bolup düýünkeden adyňyň nähil güýji bar? Güýji ýok, hiç güýji ýok. On düşündirje bolmadan oklar. Güýji ýok. Bolýar siziň öýüňiz kanun kabul etdiňizmi ýa? Öýüňiz çypyrdat kanun kabul etdiňizmi? Şunu ýal kanun kabul etdik, şo kanun boýunça diýip onu görkedim. Ona görkedim. Onun şular ýaly adamlar bilen bir halk näme etjek bolýar, näme hiliş etjek bolýar. Şular ýaly adamlar bilen. Men ana iň lapym keçirýän zat, men gahar getirýän zat, ine şular ýaly çağa oýnanýar, oýnap otyr, halkam talaba medibilen okby edýän zatyň näme hilesaty bar diýip soňra berip bilýän adamam ýok. Men iniň näme adam meni ýanky Hasan meter meni nime iterýän zat lapy keşligi. Halkyň içinde düşünjeli adam ýokmy ýa-da diýilen nime sonra ýa çykýar. Şunça halkyň içinden ýeke adam şulama muny sonra goýup bilen omka haýdy kanuny esasynda edýän şunu diýip Murat Gurwanow ýa Nuri ýa Düýüji näme esasynda edýän şunu şun güýji barmy ýürüýdik güýji barmy ýa şu karardan soň siz bir ýerge ýene ýüz tutşokmy bir halkara sowdunamy ýa owonamy ya bunun näme bir çağa oýnaýan bir zatmy? Urrada urra. Bolýar urra. Hindi berdim Muhammedowi şol welipesinden gidirmek üçin şoň nähil güýji bar. Düňkü ýygnaw. Ine onuň şunu adamlar görýäňde bar, şu adamlar bilen bir zat etmeli bolsa, işi halkyň işi aýdypdyr diýen mene. Şular şu ýurdaki düşünjesi bilen, şu ilmusawwady bilen ýurdyň içine baraýsanlar, ýurdyň işini görjek, şular hasan beter görjek adamlar. Bunlar da bilen öwründe düşünje ýok. Ýürüýdik dokument näme halkara konwensiýasy, näme kanunçylyk, näde etmeli bularlary, näden de bolýar, näden de bolanok. Häzir käňde men aýdaýyn bolajakda. Halkara suwdyna berseň, halkara suwdyna ber. Birinjiden adwokat tutmaly. Impeachment diýilen zat işläni ok. Adamlar aýdaýyn impeachment diýilen zat bular ýaly edilip hiç dünýä taryhynyň tek impeachment eglan edilen ýeri ýok. Daşary ýurdun opozisiýasy oturýar bir 9 tane 10 tane adamda biz ýurdumyzyň prezidentine impeachment eglan etdik. Urra! Oňulen hiç saçan on ýaly edilen zat ýok. Dünýä taryhynda bolan zat ýok on ýaly. Nähil bolup bilýär. Türkmenistan prezidenti ýa-da hökümeti genosit derejesinde cinayet edip otýar. Şolar hem toplayan, şu fakatlar toplayan. Onam yürüyüş tutunup yürüyüşler toplamalı. Hem fakatlar şu bir yerde şu hükümet, şu prezidentin yol başçılığındaki hükümetlerin kakasının dolandıran döwründäki, ondan soňky döwürdäki bir yerde edilen cinayet olsa, hem fakatlar toplanýar da şu fakatlaryň esasynda halkara suwdyna berilýär. Onun üçin Türkmenistan halkara suwdynyň agdaty bolmaly. Men bilişime görä Türkmenistan halkara suwdynyň agdaty däl. Indi ikinji ýagdaý. Eger şondan kösenen adam häzir başga bir ýurtda ýaşap oturan bolsa, aýdaly Murat Gurwanow Fransiýada ýaşap otyr. Aýdaly Murat Gurwanow kösenlimi? Ya başga bir kösenli, Murat Gurwanow garyndaş kösenli. Mysal üçin Sapar Klimov 3 tane dogan ýok edildi. Dir ýetirmedili. Näçe Sapar Klimov Şwetsiýa raýaty. Şwetsiýa halkara suwdynyň agdaty. Sapar Klimov berip bilýär halkara suwdyna. Ine men 3 tane doganym ýok etdi şu diýip, şu rejim diýip Sapar Klimov ýöne Sapar Klimov onu suwd etmeli.
şol işte Niyadov ölüp gitti. Niyadov'un doğru ne dilen adam. Yöne şol iş boyunca Berdimuhamedov hem hiç yıl açıklık etmedi. Berdimuhamedov hiç yıl hatadan vermedi. Bolmada Berdimuhamedov doğruların berildi. Ana Washington'a varan press konferansiyasında jurnalistlerin biri ona soru verdi. Hani Şeyh Muradov taqdirim deyip şon komanda şol tutulan adamlar. Men diýerdir öýdýän diýip başdan sowma jogap berdi. Diýerdi ben bilmedi. Diýerdir öýdýän ýa-da. Prezident bolup oturýar adam. Indi şon häzir Taparklimov indi Berdimuhamedow'un hem rejimini günäkarlap Berdimuhamedow'u berdi. Suuda onam suud edip bilse. Şoňa meli wadi. Yitirmedilmeginde men 3 sany dogonum. O nasıl jogap berýärsiňe çekiwiler halkara suudun üstüne. Taparklimov ýene bir gede gaýdýan. Şol halkara suuduna gol çeken ýurdun agdaty, Şweýçarýa agdaty. Türkmenistan agda bolmasa da tapagdy ýok. Şondan kötenen adamyň özi şol halkara suuduna agda bolan ýurdun içinde oturup raýat bolup oturan bolsa bermeýär haky. Ine şu yeketek işläjek ýoly şu. Yeketek işläjek ýoly Türkmenistan wagtynda diňe şu. Ol oturup çağ oynan ýaly edip bara bir 5-6 tane 10 tane adam bolup impeachment elan edýär. Indi ana Türkmenistan prezidentini gitmeli diýeniň o gidene wa. Sen näme sen halkara suudumy sen kim ya Türkmenistan meclisi mi beýdiýär ýaly. İşlatda sen ne juridik status barmy üstüňemde. Bolýa sen devlete guraman hasawada alınan bolsun. Bolýa bir jemgyýetçilik guramady ýa-da partiýa diýip. Awa sen şoň juridik ýanky ýaly yuridik karar çıkarma hakkı var. Bir yurdun prezidentini ayırma yok. Onun statusu yok. Sen guruma olan bilen. Şoň üçin men adamlara düşündirjek bolýan adamlar şular ýaly da var çynnakay garaman howur. Siz oýnaýar bulara. Birinciden öldür oýnaýar. Birinciden şol üýşüp düýünke ýüňüne geçirenler ne debetede. Şu Murat Gurbanyň başlyklygyna 3-9 tane adam var. Diýeje tüýür otayda, Nur otýür, Talip Abbas otyr, Nurjan neydi näme diýdi ýene bir 3 tane adam otyr. Birinciden öýdölerni alla ýa-olar. Öýdöleriniň ýuridik taýdan baryp ýatan akmaklyklaryny, nadanlyklaryny görkezýär. Ýuridik taýdan biz gramatlydygyny görkezýär şonu. Şunu ýaly edilen ok. Şoňa da düşünen ok şolu. Ikinciden hem düşünemedýän bolsalar onu olum has beter. Yani halk oýnajak bolýar. Yani halkyň gözüniň öňünde bir iş edýän adamlar ýaly olup inha biz seredin. Biz Türkmenistan diktatoruna karşı impeachment elan edibilýär. Diýip sizin gözüňizde ullukan bir çynna kaýpa siýasatçylar, politikler bir häzirden tabi uruluşy edäjek adamlar ýaly. Görkezmek üçin oýun oýnap yalan söýleýärler. Şol rola gyryp. Şundan bir jigam jinlik ýaly peýda ýok. Ne halka peýda wa, ne siýasy herekete peýda wa, diňe güýmemek bolýar şol. Diňe güýmemek. Hiç ýyly bir yuridik esasy bolmadyk zat oýnap adamlar güýmemek, ağlatmak. Onuň şoň üçine belli adamlara goşşak bolýar. Bizden baryp o şol oýuny oýnamaly. Biz maskara wada. Men aktýor oturam o şolaň içine goşular ýaly. Murat Gurbanyň ýanky ýaly klown adasynda serkine goşular ýaly. Şular aýdyp düşündirseň hem ýigrenji bolýan. Agent bolýan. Onda başka ne aýly ýoly bar diýmeňiz mümkin. Başka ýolyny özüňiz pikir edin. Hawa başka ne aýly ýoly bar diýmeňiz mümkin indi bolýar. Bu ýola bolanok, bula maskara barlyk. Bolajak ýoluň gurrun etmeli onu. Üýşmeli, giderin diýilýär. Ine ýene bir tarapy, ine nur çykýar, her 3 aýdan boýgarak adamlar ýola düşmeli. Indi wagt boldy, hani kim ýola düşýän bolsa adyn berdim, familiýasyny berdim diýär. Bolýa adyn familiýasyny berdi 30-40 tane adam. Merdana erkekden bir diýerler, çykdy diýeli. Birem çykan ok şu adysyn. Birem eline biledip, mene sonra men nime diýen wamy? Ýokdur. Bolýa aýdaly teoriýa taýdan. Şol neme şagalyň, nur şagalyň şol çagyryşyna gulak atyp, ananyp eline biledin alyp 30-40 tane adam münni diýeli uçar. Orsiýetden bir 10 adam, Türkiýeden bir 20-30 adam, Ýewropadan bir ýene bir 10-20 adam minniler bolýar 50 adam. Bardylar. Aşgabatyň aeroportuna baryp düşdiler, basdymylar. Hemmesinem sany oljuğum ba olan gelinne. Mehmede garaşyp dur. Mehmedem polisiýadan garaşyp çykdy. Siz git ýan barp münme kağıda adyňyz bar. Nura berdiňiz mi sany onu?
Nura adyňyz, familiýaňyz berdiňiz hem eýen bary ýaş otay. Ýygnak geçirdiňiz hem ýygnaňyzda her ýygnaňyzda otyrlar otaydy siziň içiňizde. Siz barmakaňyzda hem kimin geljegini bilýär. Bolýan bardyňyz, eliňizde naruşlyk geydirildi. Bolýa ýaryňyzy bildiler, ýaryňyzy bilmeýän goýberdiler diýerler. Geçdiňiz bolýa 50 adam 20 ýaşy geçdi, 30'sy geçdi, Aşgabatyň içine bardyňyz. Ha o näme diýýäňiz? 30 tane adam bolup şoda gyýkwaga derdiňiz. Näme diýýäňiz? Näme boljagyny aýdaýynmy? Şonuň önünde tappat bolup gön ogodan nepeden çykýaňyz. Hemme näme-de taýýarlandy, diýýäň adam taýýarlandy. Öňünden. Ýöňünden taýýarlandy. Nawa. Ýolu dağdalışyny etjek boldy. Na. O çağrışık doğrudan devlet adalışığına giriyor, doğru mu? Bir kanun çağrışık. Hawa. Öyle mi? Ýögle dağdalışyny etmekligiň öňünde kanun bar otady. Olar bar kanuny tutýar. Ine näme diýerler? Men gorkýan adam Alişir bilen Abdullah näme bolandyry diýen men. Bu Alişir bilen Abdullah şu madama şu Nuri bilen Talibiň ýanyna da ýapyk ýygnaklarda da, zoom ýygnaklarynda da. Nurum ine boyundan nokta, ine Dur Sultanyň ýanyna aýdanlardan boyundan alan. Maňa şonu düzel deyin, alamrada. Maňa şonda Allah Gulu ve Talip ikisi can etti. İkisi men bilen gürleşdi. Ana, indi seret. Talip boyundan alan ok. Alsın erkek bolsunlar. Türmeler açmaly. Ondan yaraganmarlaryny ýarmaly. Ýanky nemedäki harby bölümlerdenim ofisserler öýe tarapymda çekmeli, yara ammarlaryny açyp yaralar alyp türmeden çıkaran jenaýetçileriň eline paýlamaly diýerler. Onu men diňetinden eşdem ok, başga da bir tane adam maňa aktivistleriň içinde adyny aýdyp biljekler. Başga da bir kısa iki tane oğlan maňa aýtdy şonu. Biziň hem ýanymyzda, şunýaly ýapyk ýygnamyzda şonýal gurrun etdi diýip. Indi şo gurrun gidip durka başga da adamlar bar bolsa, şolam ýazylýandyr, men aýdaýyn. Hökman ýazylýar. Hökman ýazylýar. Heme bular bar öz ýygnaklaryny kimdi belli diýen adamlar goýber otýar. Öz ýapyk ýygnaklaryny biz näçe urdyk. Ana Murat Gurwanyň debetesinde, debete kanalyna 100 näçe tane adam otýarda. Şoň içinde soň görüp otursak, ol Everest diýilen haramzady we maksat Baýmurady ýygnatdyran. Allah. Maksat Baýmurady soň jaňa diýär şo Everest diýilen haramzady ödüm. Murat Gurwanyň debete kanalynyň Telegram gruppasyna 2 ýyllap otýar şo taýdy. 2 ýyllap oturan adam ahyrdan üst açyldy. Pastayan Everest diýen atlyň şo taýda otýar eken şo gruppada. Soň maňa aýtdylar. Oho, bu adam men öňüm gördüm diýip taň aktivistleriň biri aýdýarda. Ben içimizde näçe biline 1,5-2 kilo bolandyr diýär içimizde otýar şo diýip. Şol adam soň maksada jaň edip haýwat atýarda. Men hemen adam töýdüm gidläni o gördüm kimdigini gidläni. Şolar ýaly adam goýber otýar bular öz içine. Onuň bilen kyýal gurrunlar edilýär. Ana Murat Gurwanyň öz agdy bilen aýdanlady bar, indi Çeçen baýbekler taýýar, şolara pul bersek, şolar edip berýär diýe. Öz nemesinde, gruppasında ýönek geçirip oturýar, zulmygini bar. Çeçen baýbeklerine ýut tutmak diýmek, näme diýmek, terrorçylyk hakyty diýmek. Şonam şo gurrunam, şol Yunus diýilen haramzada bilen ne diýär? Yunus jaňa diýär. Farhady ýygnatdyran Yunus jaňa diýär, şoň bilen şo gurrunga diýär. Yunus'un kimdigini biz bilýär. Yunus öňüne gödüňe getirin. Yunus şo wagt jaňa diýär. Hemem ekran açýar. Aýdyllar. Hemem ekran açýar, hemem jaňa diýär. Ondan bir ýa. Ýanky sorawlary berip, provokasiýon sorawlary berip, Murat Gurwan gurletdirip, Çeçenler barada. Gurletdirip onam ýaryp mehkemege geçirdi. Şo ýygnakda oturanyň hemmesi terror toporunyň agdaty bolýar. Onu sen isleseň hem islemeseň hem bolýar. Ya olar näme diýär indi seret. Indi men diýýändim Abdullah bilen Alişir. Şolar ýaly ýygnaklarň birini oturan bolsa, onam video alan bolsalar ýa-da audio ýadan bolsalar. Allah. Şolar oturanyň. Şoň öýde ýeterlik. Şo taýda Abdullah bilen aýdylar Alişir, ýok bize garşy. Bunu ýeňe jenaýetçilikler diýmedik bolsa. Şolam gidýän bolsaňyr, şolar göni ogodan nepeden çykaryp bilýärler. Göni. Öýlerim şo taýda adwokatam gorap bilen ok. Şol meselede şolar adwokatam gorap bilen ok. Adwokatyň ýüzüne basýarlar şey diýip. Näheredin şunu ýaly gurrun edilip otýar.
ellerine yara kalıp häkime dagdyrylşyny etmek hakynda. Bulam terrorçylyk diye. Cinayet kodeksine açýarlar Türkmenistan'ın cinayet kodeksinin şu maddesi boýunça yaragly gowdgalan etmek, yaragly jogdut agdyrylşyna synanşyk etmek ýa-da şonu planlaşdyrmak. Näçe ýyl türme möhleti berilýär şoňa şu cinayete? Aýdýarlar ine. Alşyr diýär, sen oturdun şo ýoňakda. Alşyr ama oturdun diýär. Garşy boldyňmy? Sen çykardın garşy diýip, diýmedin. Diýmek sen alalaşypdyň. Abdullah diýär, sen oturdun mu şo ýoňakda? In ha sen diýär, videom ine. Oturdun sen ýoňakda. Şunyal mesele gowdulanyna garşy boldyňmy? Garşy bolmadyň. Diýmek sen hem şoňa alalaşypdyň. Ine şoň süýnem seni 18 ýyl, 20 ýyl türmäge diýär. Bassyk ine gitýäň sen näme diýip uro diýerler. Şonyal howpy bar. Bu şonyal howpy bar. Bu bir teoriya bolup biler, şonuň ýalzat bolan bolma mümkin diýip aýdýar watandaşlar sebäbi. Yok ma şonyal bolandyr diýerim o. Yo bir zat goşaýyn şeýerde sebäbi watandaşlar bilýäňiz Abdullah Alişer aka maňa üçümize ugroza bartdy. Turçada wagtym soň bular Allah guly bilen talyp maňa jaň edip şular ýaly teklip edende men size näçe gezek aýdyp berdim. Men aýtdym men pikirlenip göreýin diýip jogap berdim we ertesi gün çykyp efirde adamlara bu ýoluň bekanundygyny, adamlara zarar gelecekdigini aýdyp başladym. Men şo ýerde sypdym diýip pikir edýän alamra da. Sonra sen eger goşulaýan bolsaň şoňa. Dogrudan mende başga ýol ýok, şunu etmesek bolanok diýen bolsaň da şo sesiň bara, şo sesiňi alyp owuna berip ya Türkiýe migrasiýa gullugyna berip seni bara Kanada gitmegini öňüne alyp bilýärdiler. Kanada çykmagyň öňüne begot bolup bilýärdiler. Şonu eger şonu alyp bilen bolsalar da. Şoň üçin sen dogry etdiň wagtyna, şonu inkar edip çykşydyn. Ýok, bular ýaly men goşuljak geldik. Men diýjek bolýan adam mara şular ýaly ele talip bilen nur dagy edýän bolsa şolar düşünmän etse de bara. Şunu jogap berşili wa şolar düşünmi, şonu wa düşünmän etse de şu taýda şolaryň günähi bar. Düşünmän etse de. Etjekmi sen? Şolar ýaly derejede etjek bolsaň onu öňünden aýt adamlara. Bir daha kepi geçemdi o. Kayada biz şunu ýaly bir gurrun etjek, olam kanunyň daşyndaky zat. Ertök birdan şu aramyzda oturduğum biri şunu ýada alyp bir ýerge ýetirýärdi. Biziňe jogap berşiligimiz ýokdur adamlar. Meni duýdurýan, ýöne bizim özümi de şoňa da taýýar. Özümi de janymyzy orta goýmaga da taýýar, kanunyň bozjak, ölmäge de taýýar. Sizem şoňa kaýylmy diýip düşündirmeli, öňünden duýduruş bermeli. Köp adamlar o şu dadyň cinayet kodeksiniň iň bir agyr maddasy diýilýär, düşünen oklar şo gurrun edilip otyrka. Şonan birden bir tarapyndan ýadyga geçirilip aňyry getirilýär. Şoň özü üçin gaty uly howpynyň badygyny düşünen okupdy. Düşünen o. Men şoň üçin düşündirjek bolýan, bu oýun oýunjak diýen adamlar, oýunjak diýen. Käbirler, käbir haramdadylar, hökümeti işläwen provokasiýa şuýnam edýän şonu. Ýürüýt aýdýanlar bar, şonu gelip içimizde. Bir soru var adamlardan. Yara bolmadan şu hökümete agdaryp bolýandyr diýip pikir edýäňizmi diýip soraýarlar. Yarasız. Indi seret bir soru var ya, siz yani orça soru var da. Вы пытаетесь с преступниками договориться в рамках закона. Siz diye cinayetçiler bilen niye kanunyň çägine mesele çözük bolýan. Mahal şu niye Türkmenistan'ın hökümeti cinayetçi hökümet sizem diye şoň kanunyň esasında. Indi şoň üçin aýdyp otyr. Olara kanundan çykyp otyr. O düşünükli Türkmenistan'ın hökümetiniň içinde işleyen haramzadylaryň faktiski hemme kanundan çykyp iş edýär. O taýda adam bolup adama meňdäp iş etseň sen köp oturtmaýarlar. Ona maýdaýyn. Sen hökman ya para almaly ya para bermeli. İkidem cinayetçi bolýan, para da berseň para al hagam. Ol iň berkijesi şo edilýän Türkmenistan'yň şeritinde. Ýöne hatir we cinayetçilikleri o taýda adam öldürip otyrlar. Tala otyrlar, adamlar soýup otyrlar. Öldür neşe hewdasyny edip otyrlar o taýda. Bir giden zatlar bolup otyrlar. Indi olara kanunyň çykyp iş edip otyrlar. Bizem indi kanunyň içinde olar bilen şular ýa cinayetçiler bilen kanunyň içinde düşünjek bolýar ýa hereket etjek bolýar. O soraň dogry. Şoň üçin men duýdurýan. Kanundan indi çykjakmy sen? Şoň üçin aýdýan.
yanına gelen adamlara hükman duydurmalı. Hükman duydurmalı. Bir deneke şolan eline düştü. Şolar sana karşı ulanıp bilýär şonu. Olan elinde materyal yokka ulanjak bolup otyr. Olar sähelçe da günü bakana bolsa ulanjak bolup otyr. Bular ýaly bakana berseň da. Olar ondan högösülen onu ulanır. Högösülen ulanır. Ýadyp alyp. Ondan şol hükman içimizde oturan adam ene göýür otyr. Nur dağı ene hal işdidi näme gördüýdi ýanyna hopla adamlar göýberýär. Ýönek geçirenlerinde şonam getirip otyr diýip aýdýarlar. Olardan tempodan rik materyali iyi berip otyr. Kaptanına ikinci telefonu oy bir adıp angarik geçirip oturamadım. Men diyecek bolýan adam. Şu dağıtlar var entek ullukan mesele geçmeden onun odol berdäki dağıtların gurrun etmeli strategiýasyny. Bolýa kanundan çykjak bolsak näme etmeli? Gelin adamlar maslaga dedelin diýip ilki şu meseleýän çözjek bolun onda. Çözjek bolun ondan yan kıyarladı duydurun hükman duydurun. Size karşı ulanılmayı mümkün şundi. Hükman duydurun. Kanundan çıkacak bolsan yeni bir gede aýdýan onu. Ha o kanunun içinde edip bolan oğunni. Düşünüp bolan okşolar bile. Ýöne kanunun içinde edip boljaklardan aýtdym birinjiden. Halkara huduna berip bolýar. Kanunun çägini ne? Halkara huduna. Halkara gurumlaryna başwur koyup bolýar. Gramatny hereket etsek. Ödün opozisyonerler diýip hataplayanlar etmeli na şonu. Mysal üçin o besýawaryalarda arz edýärler. O besýe barıp arz etmeliler. O besýe barıp 30 ýyl bäl arz edilýär. O besýe işlän ok. Indi Murat Urgan näme etmeli? Murat Urgan samsyk. Soňky 5 ýyl bäri o besýawarýada arz edýär. Ýani Türkmenistan hökümeti aýtýar. Türkmenistan diktator rejimi aýtdy. Onu bilýär olar o. Sen aýtmasan bilýär Türkmenistan'a bolýanlar. Sen etmeli adyň näme diýsene barıp o besýe özüni tankid etmeli. O besýe özüni işleri ýal etmeli. O besýe özüni ýere sokmaly. Siz öz borcuňyzy ýerine ýetireňdok näme üçin 30 ýyllar oýun oýnap oturýarsyňyz. Bize gelýär. Ýani biziň adamdan da gelýär, arz edýärler. Türkmenistanyň ýagdaýy barada arz edýärler. Edilýän jenaýetçilikler barada size gelip biz siziň öňüňizde çykyş edýär. Siz hem diňlän bolup belli galan bolýaňyz. Hiç sad edeňdok. Inni kylýana şey diýäňiz. Her ýylyň güýdünni ine o besýe adam hukuklary boýunça ýygnak geçirýär, konferensiýa geçirýär Warşawa. Her ýylyň güýdünni. Bular bir giden şular ýaly arçylarym bar ýa. Beýleki ýurtlardan hem gelýärler. Orsetdi, Belarusy, Azerbaýjan, Kyrgyzstan, Kazakystan hemmesinden gelýärler. Arz edýärler. Ýekeci bir iki gedek men tankid etdim türkmenlerden. Bira anda durdy Haçiýew. Bir gedek 2 ýyl mundan öň näme? Geçen yıl buracıba. Ýekeci gedek tankid etdi o besýeň öz işini. Siz işläň dokdy. Biram Kakam Ratxyjyrow öz çykyşyny olam tankid etdi. Ýöne gaty joski tankid etmedi, olam belli bir derejede tankid etmedi. Hakyky etmeli adaýdaýynmy? Hemmäni tankid etmeli o besýeni. Berdim bu Mediflen rejimini tankid etmegi goýmaly. Men diýjek bolýan adam näme diýsene? Olar hakynda maglumat olarda ýeterlik men goýmaly ýani näme şunu diýen. Hemme halkara guramalar wa insan hukuklaryny propagandasyny guramalar bar berip otyr maglumaty. O besýede berýär, o ona da ýetýär. Olarda indi şundan maglumat Türkmenistan hakynda şundan öldürem iderlap otyr o. Indi Alşeýir bilen Abdullaň diýenden bilýär şu. Ýitirmedelinden bilýär. Te hasabatlar çykyp otyr halkara guramalar ýaýrada otyr. Olaryň ýogrunu otyr ony. Indi näme etmeli? Barmaly. Siz konkretni näme etdiňiz? Mysal üçin Türkmenistana garşy sanksiýa giýirilmek üçin Türkmenistanyň diktator rejiminiň bank hasaplaryny doňdurmalymy? Ya daşaryk çykanlar tutsak etmelimi? Näme hili siz konkretni şäherä görjek? O besýe. Siz haçan öz oýunuňyzy betetsek. Näme üçin Türkmenistanyň diktator rejiminiň içinde ofisiňiz bar. Aşgabatda o besýeň ofisi bar. Ine şu bolup duran jenaýetçilikler barada ýekece mesele goýuldy şol görkedim hasabat beriň indi. Siz biziň öňümizde hasabat beriň diýmek haky bar. Şu barýan delegatlaryň hemmesiniň haky bar. Sebäbi o besýeň agdasy, Türkmenistanyň o besýeň agdasy. Beýdimek näme? O besýede biziň hökümetimiz diýýär bir gurama, ýagny bize hazmat etmeli gurama.
Yine biz cevap talep ediyor da biz hükümetimiz bize hizmet etmeli. Etmeli işi neden ok diyor. Edil şoları yani o besiyede daşarı yurttaki bir haramzada bir haram korrupsiyoner gurumu. Ne için bey diyen sebep işlerini öz etmeli işin eden ok. Şoň üçin o ne için Türkmenistan hükümetine gerek gelenler onlar talep ediyor. Bizim aktivistlerimiz, opozisyonerlerimiz etmeli işini eden ok diyor. Ne için o besiye gerek gelenler şon talep eden ok. Siz o besiye gerek gelenler de edil şoları yal talep etmeli. Siz bize hizmet etmek için belirlenen adamlar aile alıp oturuyorsunuz diyeyim. O besiyen resmilerine diyeyim. Her gerek baranızda. Hani yine şunca adam yitirmedildi. Şunca adam öldürüldü. Şunca adam diri yitirmeli. O niye adamın yoğurundan beri. Hani şolar var da hatavat. Hani şolun diriliğini görközden mi görközden ok bol ya. İnni ne çare görüyorsunuz? 30 yıl ver çare görmeyen geldiniz. İnni siz çare görmeli. Ne çare görüyorsunuz? Davay. Konkret naydın. Şunun banka hesaplarını dondurmak için çare görüp biliyor musun? Hareket edecek misiniz? Şular daşarı yolda çıkanla tutsuk etmeklik hakkında çare görüp başlayacak mısınız? Şu mesele uğrunda misal için. Ya şuları ne hilini mi sanksiya giyirdin bel? Başka ne hali ekonomist, iktisat sanksiyalar giyirecek mi? Misal için yine Demirgal Koreya giyiriyorsunuz. Rusya'da giyiriyorsunuz. Belarus'a giyiriyorsunuz. İran'a giyiriyorsunuz. Adam hukukları diyor. Türkmenistan'a karşı yıkıcı hani sanksiya var mı? Ne için? Yok. Demek yok. O besiyet sen ne ediyorsun? Şunu kazanmak için. Türkmenistan'ın haram rejimine karşı sanksiya girdim hakkında. Maliye sanksiyasını, iktisat sanksiyasını girdim hakkında. Şu insan hukukları bilen bağlanışıklı. Siz ne ediyorsunuz? Konkret cevap talep etmeli. Bizimkiler ne ediyor? Bizimkiler loğlar. Bizimkiler baranda titrep bara şu taşarıyordun şinoniklerini görseler de arayın. Alıp sokulca otuyorlar. Alıp otuyorlar. Haram alıklarını öden oklar o. O besiyen adamları barıp sotaydı. Bizimkiler ya yapla ya şolan önüne var. Ya yapla ne medya şikayet ediyor. İni bizde şunu yalı. İni bizde şunu yalı. Awo siz bilýän nädiniz? Ine bizde bunu yalı. Her yıl barıp şey dip ya yapla şey dip olana önüne hatabat berip gaýdýarlar. Bir siz hatabat bermeli ýa-ni. Olar hatabat bermeli sizin öňüňizde. Şoňa düşünün. Men şo tak baratym meýle nok dogry maýsam şo haramzadalar ýüzüne baratym meýle nok. Şo ýygnaklary. Ýöne ine bar otyryna gelni kärez var. Kärez. Pastaýany bar ýa. Täzul beýmedi bar ýa. Eğer var ýa. Nur dağı barıp diyor. Öyle Serdar Hocanepe bardı ne açıgedek iki çödek. İnsan hukuklarını koğrayıcı bir aktivistler var ya aynı. Meatif var ya. Tuhvat Ulin var ya. Ne için şolar tankit eden o? O besiyen tankit eden o. Ne için şolardan cevap talep eden o şu resmilerden. Ana men geçecek çağırışım. Eğer men dinleyenler bağırdı şolun içinden şuna katlayanlardan. Men sizden etecek haýyşym hemem talabym o talap edýän sizden şol edin barıp şu haramzada korrumpirlenen şu obesiyen şinowlyklaryna jogap talap edin. Sizin ofisiňiz Aşgabatda. Näme üçin şunça adam yitirmedirildi bolun ýekeje ýerde mesele gowdamadyk. Gowdan bolsaňyz görkedim diýmeli. Görkedim diýip talap etme hakyňyz bar. Nirde gowdgadyn? Haýty nokta, haýty duguşlukda berdim o mediflen ýaşalan hökümet resmiýetleri bilen. Ine şu Alşyryň meselesini ya Farhadyň meselesi nirde gallyrly şu mesele. Görkedin? Bir de göretimiz gelýär. Siziň işiňizde baka beredim belýär. Ya siz ýene haram alyk alyp oturmalylar. Olar alyk alyp otur. Hiç zat eden ok. Ýöne ýygnak geçirýär. Geçirdikmi? Galyşka goýdular, pitiçka goýdular. Geçirdik boldy. Bu ýyllarda ýyndyk. Alyk medallyk. Müňläp eurolap, dollarlap aýlyk alyp oturýarlar şu haramzadalar. Şu ýygnagy gurnaýanlar we o besýän adamlar. Näme üçin alýarlar şu aýlyklaryny ödýärlermi? Ine şunu ödärler. Göz üçin edip oturýarlar. Boş nol adamlar pikir etmeýän şu taýda bir mesele söýlendir edip. Öldürüp televizyonda görkeden olup, gaziet jurnallarda ýazyp, ine insan hukuklar boýunça o besýän nowatda konferensiýa geçdi. O taýyp Türkmenistanyň şunça adam geldi, şunça delegasiýa gelip çykyş etdi. Özbegistanyň bunça delegasiýa gelip şeýle tankit etdi. Ortaýetden beýle tankit boldy, eýle tankit boldy. Beý diýişip bar.
nol, iň soňunda nol. Näme üçin? Şu aýdylan söz iň soňunda bir ýerde, şu aýdylan tanqidler, şu berilýän maglumatlar, faktlar iň soňunda bir ýerde ulanylyp şol hökümetlere garşy sanksiýa zat giýirmekde ulanylmaýan bolsa, şu aýdyan tanqidler iň soňunda bir çözgüde getirmeýän bolsa, gaýtalap her ýyl baryp otaýda daklat geçmek näme gerek? Boş şola daňyrdy boş. Şu obes adamlar pikir etmek mesele çözecek bolup barýandyr. Yok, olar öz aýlygyny hak nemetmeli, ödemeli. Aýlygyny nähili ödemeli? Göz üçin bir şäherge geçirin diýip ýokardan gorkutmak gelýär. Olaňam ýokartynda oturan aramzadalar bar, buny goraman döredim. Şoň üçin pikir bular bar, basyş görkezmeden Türkmenistan hökümetine basyş görkezmeden işler eden o. Şular ýal daşar döwletlerdäki şular ýal goramalaryň basyş görkezmeden hereket eden o. Şoň üçin pikir etmeýän şu wagt eliňde ýara galyp kanundan çykyp birdat edip bolar edip. Ýok. In kanun ýoluna aýdyp otyr men şu wagt näme şunu aýdyp otyr. Şu işlese bar, hereket etse Türkmenistanyň hökümetine basyş görkezip netije gadan biljek goramalar bar. Bar şoň ýer goramalar. Olaň elinde mekanizm bar. Olar sanksiýa girdi bilýär. Olar ýüz guruluk daşlyklarda ýüzülgülerde bilýär. Ha? OBS'de girizip bilýärmi? Sanksiýa. OBS mesele oýup bilýär. OBS sanksiýa girip bilýär, ok, sanksiýa girdi real edip bilýär. Sanksiýa girdi real edip bilýär. Rezolýusiýa kabul edip ýüzleni bilýär. Döwletlere, maňa üçin Ýewroparlamente ýüzleni bilýär, Ýewrotaýyň hökümetlerine ýüzleni bilýär. O näçende ýüzleni bilýär. Ine şular ýal meselede Türkmenistan hökümeti gaty uly kanun bozmalara ýüz berdi. Gaty götök ýagdaýda adamlary ýitirim etmeklige çendi. Diri ýitirim etmek ýaly praktikany ulanyp otyr. Şoň üçin biz Türkmenistan hökümetine şu mesele bilen baglanşyp şular ýal sanksiýalaryň giýirilmegini biz teklip edýär, talep edýär diýip mesele goýup bilýär. Tebe olar halkara konferensiýada geçirip otyr adam hukuklary boýunça. Indi sen hereket etmeli. Şu maglumatlar toplap otyr, bular toplap otyr. Näme üçin toplaýar? Näme üçin toplaýar? Ertek gün bir broşura çap edýärler. Ne şunu ýa gurrun edildi, şunu ýa şikayet boldy. Bitti. O kağıda sırtını süpürdü aýmaly olar. O çap etdiň hemde ýygynyň netije bolmasa, basyş bolmasa, sanksiýa bolmasa, Türkmenistan hökümetiniň piňine de olaryň görýär hawa, ay gurrun etseler. Üstümizden ölýär. Şolar gorkýan bolsa şo taýda aýdylýan zatdan birazjyk siýasatyny ütüder da bular has yaramaz bolup gidip barýar kim-kimden. Öňe görýärler her ýyl şo taýda biziň aktivistlerimiz çykyş edýär. Şular şo tanqidden gorkýan bolsa. Ine şular birazjyk pikir etmeli. Häzir Alşyr bilen Abdullahyň ýitirmede aýsak, baryp OBS'de gowakdyrar. Ine bular ylgap barar, Murat Gurwany diýen ol Nuri diýdi, birden baryp gowakdyrardy. Hökümet gorkmala. Görýän hökümet gorkanok. Gorkanok hökümet. Näme üçin gorkanok? Şo tanqidde öňler gorkýardy. Öňler näle bolsa çekinýär. Näme üçin diýsene? Öňler ýüz duşulma meselelerini goýýardylar. Bizim döwrümizde we ilk döwründe, ol 2000-nji ýyllarda. Abdukuliýewiň, Şeyh Muradowyň döwründe meselelerini goýdurýardylar iň bolmanda. Her duşukda mesele goýuldy diýem çykýardy. Indi bular bara mesele goýmaklygyny betetdiler. Şu daşary ýurduň resmiýetleri wa, şu guramalar, halkara guramalar. Mesele goýmaklaryny betetdi şular. Aýdaýyn. Şoň üçin olaň piňine de däl. Awa gurrun etçeňi bilýär, gelip ine şikayet etçeňi bilýär, Türkmenistan hökümetine maýda şikayet ediberdi ýa. Bara oň diýär bile diýen täsiri ýok diýär. Ödüm diktator bolan bolsam şo berdim Muhammedowyň ýerine ödüm hem şey derdim. Bar. Ardyň niýerek getirsen getir diýär şolar. Sebäbi mehanizm ýok. Mehanizm bar. Ýöne şonu işletmeli adamlar işleden o. Ana basyş niýerde edilmeli? Ol eliňe ýara galyp bad edip neme gadanmadan berden tek edip boljak zatlar bar. Kanuny ýol bilen. Orgoýun urmaly adamlara uran ýokda, orgoýun. Ýöne şol içindäki näme üstünden düşüp oturmalydyr. Ýa-ni o taýak garip şikayet edýän, bu taýak garip şikayet edýän. Siz dinleýän adamlar sizden köp bilýär o Türkmenistan ýagdaýyny. Köp bilýär, hem mahabat açyk oturýarlar, öňüne oturýar. Olaň öňüne bar ýa öňü bilen. Tehelse bir hata çykda şol öňüne bar ýa. Ýa Türkmenistanyň aýaty gitdi diýdimi? Alşyr zakaty. Ýa öňüne dursa onuň öňünde dur olaň öňünde şo maglumat. Bunlardan baran olup şonun bilýän zadyny gaýtalaýar.
Bularım dinleyen oluyor şeydi. Bular aylığını ödemalla. Geçiriyor. Yınak geçiren oluyor. Dinleyen oluyor şey. Ben söyleme diyen oluyor. Sonra hiç netice yok. Dine bir yerde öyle bir gizlik bir euroda çap ediyorlar da yazıyorlar. Şunu yal vurun valla şunu yal vurun valla. Şu oyundan deyinmeli. Men diyecek olan adam şunu işler hayal etmeli. Mekanizm var. Mekanizm şu başta dörödülen ne? Şu netice kazanmak için dörödülüyor. Yok yani bularım korrumpirlen ya. Bularım korrumpirlen ya. Bularım satın alıyorlar o. Bularım öd bekmeydi var. Öd yurdunun aladasını diye. Öd kitesinin aladasını diye. Diktatörün bugünü tapacak oluyorlar. Ne hemşininde bir diktatör ne bular? Eveciyi. Nasıl Putin'le onşanaklar. Ya Lukashenko bilen onşanaklar. Ne hemşin Özbekistan'ın diktatörüne gerek gelenle. Türkmenistan'ın diktatörüne gerek gelenle. Gülyallay. Ya Arap yurtlarının diktatörlerine gerek gelenle. Gülyal bilen arası. Sebebi demek dil tapıptırlar öz arasında. Dil tapıptırlar yönü son şodrosuna koymalılar. Şular dil tapsa da so tapan dillerin arasını yüzer yal etmelisin. Ne yapıyorsun da o dil? Günün aşağı gidip durunda delegasyon var Türkmenistan'a. Şu son kovaklar var. Avrupa'dan delegasyon var Türkmenistan'a barıp duru. Öğlerim dillerini okuyadı. Ya Türkmenistan'ın altın asır nemesine gir, Türkmenistan'ın haber terişlerine gir. Yönüne o ondan delegasyon geldi. O BS'nin vekili bilen duşuk oldu. Ya Avrupa'nın plan yurdun hükümet vekilleri duşuk oldu. Yönü duşuk. Öyle bekfitler için var ya. Haram bekfitler için var ya. Şoları ne etmeli? Şoları şu mesele koyar yal etmeli. Yöne bahsi orkutturmalı. Son çiğnine bilin aktif işlemeli diyene devlet adamların beylekleri mi? Şulu urdu işlemeli. Halkara kurumlarını bahsi orkutmak mesele urdu önce işlemeli. Yöne arz edip oturmak için ne arz etmekten inni. Bolun odun dövür geçti. Şuları işleder yal etmeli. İşleyecek kurumlar var. Bunlar dörödülen halka hizmet etmek için dörödülen şulan emmedi. Yöne şularım Türkmenistan'ın hükümeti yali yağdayı ve vurulunu şularım. Yöne bir de hizmet etmeli şularım. Edil Türkmenistan'ın ministerlerinin bir de hizmet etmeli olsun yali. Şu halkara kurumların bir de hizmet etmeli. Bir de hizmet etmeli şularım. Aydana o besiyen ağdatım. O onun ağdatım. Demek şu o besiyen o onun ilen yali kurumların içindeki resmiler bir de hizmet etmek için şu vazifede oturuyorlar. Edil Türkmenistan'ın hükümeti resmiler yani. Öğlerim münglek aileler oturuyorlar o. Şonam eden oklu. Ana son ağalıklarının öğdana. Bizim hem şolardan cevap talep etmeye hakkımız var. Son ne hem şu neden ok bizim aktivistlerimiz. Ben işim değil o. Ben jurnalistin işi değil. Ben düşünürüm oturuyorum. Şu yığınaklara katnapıyorum. Diyor cidiydi. Murat Urvan neydi. Beylekler. Şolan etmeli daha düşün. Sondan başlamalı. Bu yılan var önümüzdeki ay. Ama Nadis bu yıl ederler diyen. Önümüzdeki ay var. yine önümüzdeki ay var ne hadir yine de şu o besiyen şu anhan hukuklar oyuncu nimeti Varşava'da yine geçecek. Ne bilemem şu tayda yine de barıp para üyelerini kiçildip şeydip gayret edeyim da kömü ödeyim de bizde şey diyorlar bizde üy diyorlar diye şey hatavat der kaçacak mı ya? Varıp şoları tankit edip şolardan cevap talep edecek mi? Ne şu doğru belli. Olmasa da boykot etmeli. Ne öyle mağarada var boykot edecek şu haramda şulan yığınını. Boykot etmek demek ne mi? Yığınak geçirecek diye bir şey mi? Yığınak kurmaya mı salsın o besiye novat takviyede Varşava'da. Hem böyle ki Amerika'da diye yurtlarının aktivistlerine yüzlenmeli var şu yıl baramda yok diyeyim. Öyle hemen nemelere çıkmalı. Post-Sovyet yurtlarının aktivistlerine çıkmalı. Opozisyonerlerine. Şulardan netice yok. Gelin kollektivle ne edelim şunu boykot et şunu barmalı. Şuları işleri hal edelim deyip. İnni şu diyor belli. Şu fırsat değil la o. Şu fırsat değil. Yani siz boykot etmeli, neyem etmeli, protest etmeli, naat etmeli yani da hükümete karşı. Bunun şu tayda haramla ödüne karşı boykot etmeli. Şu diyor belli. Başkası yol yok adamlar. Diyor şu ne alı olduğunu. Önkü diyor realidad yok. Önküler halkara uğramarının avramı madde olan gücü vardı, tehdiri vardı. Seher bir hata çıkta titrep durdular birin nemelerimiz, diktatörlerimiz. İnne o diyor yok. İnne bulan ödler korrumpirlendi. Ona görünüp dur. Siz berdekileri var bir perişte garaniyal garayangadara benim size düşünür bilen moksona o. Bu torda şularım haramzada. Yine şular işlediyen şutaydakiler, şutaydak halk. Ne şutayın halkı var.
şolar işlediýär, şu taýda kimi işlediýän boldur. Ya şu taň halky aktiv. Halky aktiv. Ne? Ýöne bu taýdaklara gerek gal. Mysal üçin Çekiýaň mysal üçin raýatlar baran ok näme, o konferensiýa. Ya Polşaň raýatlar baran o konferensiýa. Olara barmaga derurlugam ýok. Ne? Alamrada bir min siz güläp durun kommentariýa zatlar okap menem gelýäniz bolýan. Ha, komentariýa Kazyorlar diýip ýazdy bira. Ana komentariýa, gül ýaly komentariýa ýazdy. Kazyorlar diýip. Awwa bir kazyorlar. Yine nälemeň wa? Ýokudymyzdan ma içinde, sagyrymyzdan ma, kazyorlymyzdan ma, boýnumy hemme adam ma içimizde. Hay, sigerek bol hayda. Ya sorawam adamlar. Bizim kimdigimizi aýtdylar, biz kazyorlar ekenik. Siz Türkmenistanyň, Russiýanyň tarapyna geçmeýäniň isleýi bildirip Türk näme diýe Telegramda ses berdiňizmi diýe. Türkmenistanyň Russiýanyň tarapyna geçmeýäni. Türkmenistanyň Russiýanyň tarapyna geçmeli, onu ýaly mesele oýlanak. Türkmenistan Russiýa tarapyna näde geçmeli? Onsuz da Türkmenistanyň arasy elbetde Türk näme bilýär, orsiýetdiler. Ya orsiýetdiler näme etmeli, onun arasyny näme etmeli? Hemme gatnaşyklar kesmeli, sögda satyp. Bizim önümden biziň ama köpüsi Türk näme orsiýete gitýär. Ina dekdüň näme çykyş edip otur Muhammed Düýeji. Azerbaýjan näme orsiýetlerini uruşa taýýarlyk görýär diýär. Dinlediňizmi? Azerbaýjan näme orsiýetlerini uruşmaga taýýarlyk görýär diýär. Azerbaýjanyň düşmanyň biziň düşmanymyzdyr diýär. Biz diýär Azerbaýjanyň arkasynda durmalıyar. Şoňa näme garýar? Ine Alif orsiýetlerini arasyny öýdi bozup otur. Näme üçin? Orsiýetde bir iki tane kriminal öldü. Olaram haramzada mafiya olar. İki tane mafiyany öldürdüler, hakyndan çykdylar. Olaram Alif'in adamdy. O taýda milliardlar pul gazanyp oturanlar var orsiýetde. Haram pul gazanyp oturan äzerler var, mafiyalar. Olar Alif'in adamdy. Alif bilen hemşeri, Alif bilen paýdaşýarlar. Ondan öň kim ölse öläýsin, näme eýlede Azerbaýjan äzer ölenokmy öýdýär. Ýöne näme üçin şu iki tane harama gedek gelende birden Alif'in Alif'in sırtyna köýe basylan ýaly bolup orsiýetlerini arasyny kesen bolup nemeden bolup söýgüşen bolup zat edip Alif näme üçin beýdip başlady? Adamyň hukugyny alada edip edýär ýok. Özüniň şo kriminal haramzada mafiýasynyň nemesini edýär, alada edip edýär. Innem Alif'in pul jagaty köp. Nebit tatyp haram pul toplap otur Alif. Ýa-da nebitin tatýan ýurduny bilýänmi? Naýsy ýurt? Azrail. Edil şugun kugun Azrail musulmanlary, araplary gyryp oturka, iň köp nebit berip Azrail padýarşga berip oturan ýurtdan biri Azerbaýjan. Inni şugun kugunem arkasyny Azrail'a diýip, Gunmatara diýip, Alif Putin'a näme diýär? Ultimatum beren bolýar. Sen kime ýa-da diýip da. Inni Muhammed Düýejem düň çykyş edip aýdýar. Bizem ödümde şonu alyp barmaly. Bizem diýe Alif'in arkasynda durmaly. Bolýar. Alifa özüniň mafiýasyny gorap Putin bilen arasyny üzdi. İki tane mafiýasyny öldürdi da Putin aňarda, orsiýetde. Inna aýdaly Alif bilen orsiýetiň arasy bozuldy diýeli. Häzir orsiýa sansa girse da näme göwönümler iň esasy göwönüm niýip satylýar Azerbaýjan göwönüm orsiýetde satylýar, akdilýar. Ondan niýerik kim aljak ony? Kime gerek şoň Azerbaýjanyň göwönümi? Eýranyň özünde we Türkmenistanyň we bizim özümizde bar. Türkiýanyň özünde ýeterli kime satjak ol? Ýewropanyň özünde ýeterli. Kime satmaly şol fermer hojalygyny eýelerini näme etmeli şo önümlerini? Belli däl. Indi şondan Alif'in öýkö sebäpli birgeden fermer hojalyklary köhönmeli, biznesmenler köhönmeli şoň wagtynda. Şu Azerbaýjan halkyna bähwitli? Bähwitsiz. Alif'in arkasynda duran güýçler üçin bähwitli. Alif'in milliardlary şol ne orsiýada düşman ýurtlarda ýatyr. Alif'in jylawyny çekip, "Dawai, sen ýa iki ýurdun bilen orsiýadyň arasynda gatnaşyk dartdyňlaşdyr" diýerler mysal üçin. Alif'im ýetýär şonu. Milliardyny ýitirmeliler.
Offshore'larda bäde milyardlar ýatyr. Indi diýjay diýä, Alif dogry diýä. Muhammed diýjy düňýa Alif dogry diýä. Bizim diýä Alif'in arkasynda durmaly. Biz diýä bir millet, bizim dilimiz var, nämämiz bir. Bizim özümüz şonu ýaglap barmaly. Ol ýa-ni Türkmenistanam orsiýetliler arasynda bozdy diýeli. Bizim hem söwdegarlarymyz ne hiç ýyl önümüz orsiýada gidenok. Önümizden hiç adam gidenok orsiýada gidenok. Nirk yerlemeli, biz eksport etjek da öz adamyz. Nirk yerle Talibana vermeli şeylemi diňe. Başga ýort ýok. Bizim önümüz da o önümüz bizim kime gerek? İran'a gerek mi? Kime gerek? Taliban alsalar 5 ya. On pulun vermez mudun alır. Bol yani orsiýetliler aramyz yaramallaşdy. Biz orsiýada garşap uruşa girdik ine. Azerbaýjan uruşa girdi, Gadaklar uruşa girdi, bizem uruşa girdik. Orsiýet dargady diýeli. Töret aýdym. Orsiýet dargady pytrady. Böleklere bölündi. Allyda Taliban girdi içimide. Giriya 100% Taliban şu wagtynda bir zat gorkudýar, orsiýet gorkudýar. Taliban girdi. Taliban şunu wara Türkmenistan hiç sat. O Taliban girdi var, gan olacaklar. Onun şeyle orada tesiri verdi. Var ya o tesiri verdi. Onlar dowlan neýler awtomaty dowlan. Girdi böyle bir hepden alya Türkmenistan'a. Indi şu Taliban kim saklayandyr diýär? Amerika mı? Yok, Amerika gaýta ýaragyny goýup gaýtdy Türkmenistan, näme Taliban içinde. Owganistanyň içinde. Çıkık gaýdanda ýaragyny berip gaýtdy. Orsiýet boramasa arkaň ertek gün kıyın güne düşýäňde jan dat biýda kömek etdi barıljak ýurt orsiýet. Gadastanam däl, Gadastanyň güýji ýok. Azerbaýjanyň däl, Özbegistanyň däl, ýene orsiýet. Orsiýetde de uruş töwüş gerek Amerikada diýdi. Näme üçin? Tebe Amerikada diýip bulaşdy orsiýetde täsir etdi, ýaramaty. Soň şu orsiýet näme zainteresowan? Şu bizde şu taýda parahatçylyk bolmagyna da zainteresowan. Ganyň dökülmegine zainteresowan däl. Indi Muhammed diýýär ýaly Murat Urwana galta, hal rafiýini tapartyn bulara galta uruşdurjak. Näme üçin? Tebe gün wataryň propagandasy şey diýär. Siz araňyz bolmaly, siziň düşmanyňyz, gan düşmanyňyz diýär. Orsiýet ýagan düşmanyňyz näme üçin? Holle 19-njy asyrda baryp diýersiň ýeriniňiz bakýapdyr. Aryňyz alyň diýär. Onu näme üçin Amerika diýenok? Amerikany Meksikanyň näçe ýerini aldy? Näme üçin onu diýýär dag diýenok? Murat Urwan diýenok? Ey Amerikan, näme Meksikanlar? Amerikadan aryňyz alyň ey. Siziň aryňyz köýdi, siziň ýeriniňiz aldy, gaýtaryp alyň diýenok. Emma orsiýet bilen bizim döwletlerimize gerek gelende ýanky propaganda ne diýerler? Onu diňediň da şu propagandadan diňediň. Amerika garşamadyk. Amerikan batyp alan ýerlerini ary köýen halky goýan ana siziň 17-nji asyrda 18-nji asyrda size garşy Amerikanlar şeýit diýip galdyryň. Näme üçin onu orsiýete gerek gelende ol? Bir ýarym asyr mundan bolanda şu täzeden galdyryp baryň aryňyz alyň, aryňyz köýdi siziň diýen. Şol duýguny oýnajak bolýarlar. Kime bakýetli? Haram güýçlere bakýetli. Biram biziň dyndyk nemelerimiz hem şonu gaýtalýar. Orsiýetler gasa bilgi diýär, biz darýat gün aýdaýyn. Men ol orsiýede biz goşulmalam diýmek zat diýmek şu orsiýet arkaňda durmasa Amerikada diýen bulaşýar. Men şonu düşünýär. Şoň üçin orsiýet bilen konfliktde adaty Azerbaýjan äder halkyna hiç şeýle bakýet ýok diňe diýän bar. Azerbaýjanyň döwletine de diýän bar, iqtisadyetine de Azerbaýjanyň halkyna da diýän bar. Edi şolar ýal Türkmenistan mäzir orsiýet bilen konfliktde girdi. Bizim utçokladymyz näme? Sen näme dakada etjek bolýan? Bizim arymyzda almaly adamlar bir ýam ürkütdi, ata-babalarny ürkütdi. Hawa inni şo meseleni galdyryp 1881-nji ýylda bolan wakan täzeden galdyryp şondan şuň kun ýatat orsiýet bilen bir gaplaşmalymy? Näme utýan bolýandy, eliňe ýara galyp çykdyňda arym aljak diýip bar, onuň näme bolýar? Utýanmy näme diýär? Nüjel şoňa düşünýäňde way, şu duýgulary kimiň oýnap oturanyny düşünýäňdikmi? Diýýär haramdadylar düşünüp aňyrsyna ýetdi. Diýýär näme diýär? Bular opportunist diýler. Opportunist wa pursatçyl. Ýagny häzir gün watarda şu popularnymy? Orsiýete garşy şeý diýip gyýryp düşmançylykly şagyrş etmeklik gün watarda popularny. Ondan şu taýda sponsorlaryň zatlaryň gugunu tapjak bolsaňam şonu ýygyrmaly. Murat Urwanyň mediýan şodur, Tapark beýim, Hal Muradyň öýlerim bilýär şu Türkmenistan üçin şu ýaman ýanda da. Şu ýaman ýanda da şolaň aýdyp oturanda da Türkmenistan halkyna, döwletine hemme tarapdan ýan.
Kaptan oturan ullukan yurt bilen düşmançılıklı nemeye girden sana ne elbek var? Ha o gittiğimde dargadamda yerine Taliban yeri. Taliban'ın gidecek yeri yok. Taliban hükman. Taliban'ın çırp koyun kartası var ha. Öğüdler görközü otuyor. Tutuş Merkaz'a adan epesli böyle koy Taliban'a değişti olmalı. Görközü otuyor. Olaram aslam halifadını öğretiyor. Ha onun şart olayan mı? Belki şart olacakları vardır Taliban'ın yerine şartlanacakları vardır bir yarım prosent, 1%. Yani halkın ağlavatı için şu bekbiyeti olacak mı? Şonaydı otuyor. Şu tayda yankı duyguları oynap diyor ciyali yine bir yali Murat Urvaniyallar ay alif doğru diye da alif doğru diye arkasında duruluyum da ayadırlar bilen arka. Ayadırlardan sana bir köpük peyda oldu mu? Haçan peyda oldu aydın bana. Yine bizim ne açı nemeden bir yitirmediler Türkiye'de olin. Bizimkiler görgüller aktivistler var ayadırlar koşuluyor. Ayadırlar demonstrasyonlar dağıtları oluyor adamın aralarda görközüyor. Bizimkiler var beyazlarlar neme yardım veriyor. Ama bizimkilerin burnan protestine yıkıcı yader geldi mi gelen nedir? Türk'ün gelen o 2 yıkı Türk. Ha? Näme sözünüz cemlep bolan soň birini efir alayım da sonra bar diye. Böyle. Onun yine bizimkiler ne yaşana protest urunodun akt nemede Türkiye'de. Türklerin ödünden 2 yıkı adam gelendir. Onların provadaşitlikler yeneler şobur. Tecrübeli nemeler. Imma adatı Türklerden gelip doğrudan bizimgine Türkmen doğundan mı şeydi kötönüp bir. Bunları urup benjip yana yitirme edip görler diye. Hiç arkanda Türkler geliyor ama adatı Türkler geliyenlerdir. Imma sizler ne bizim aktivistlerle Türkiye'nin içinde ben gördüm barıp koşulayanız. Türkler demonstrasya geçirenlerdi. Ezerlen demonstrasyasına da koşulduğunu gördüm. Imma yıkıcı ezer geldi mi siz demonstrasya geçiren. Siz silan oğlum. Dik geçen hafta 2 hafta bundan ön bir marlı bir oğlan aydı ya. Türkiye'de işle yapıyor. Ezerle bilen bir işle yapıyor ya. Bir nemede kuruluşukta olin ya. Men bilen bile diye bir kakası bir 3 tane 2 tane oğlu diye. Bir işleyed. Ezeri diye. Ezeri. Bu üstümden gülüyorlar diye. Men bir zat diýsem üstümden gülýärler, ýürek geçsem üstümden gülýärler diýe. Edip diýe. Türkmenlugum üçin. Men hiç tili gülkül adam edem ok diýe da Türkmenlugum üçin men üstümden gülýärler diýe. Ondan ahyrdan gaharym geldi de diýe. Gele bärik diýdim diýe. Kakasyny getirdim men bilen. Onuň oğluny getirdim, 2 oğlundan durdurdum. Durun şutaýda diýdim diýe. Dogonyň näme durun şutaýda diýdim diýe. Durdular diýe. Şu inniden meylak dedim diye. Şu yekaca kükürdeşler hem ben adresime dedim diye. Gün damağında çalarmıştaydı dedim bu titreyip durulur diye. Gaydıp ne dersin gülayteler diye. Eğerler bizim üstümüzden gülüp veren halk bir de bu niyetine o. Birinciden ödümüz güne yakar. Ödümüzün hükümetimiz güne yakar. Bir de şolar yağda yatarlar. Gül kuvarlık bütün dünya. Yöne ersek gün bir kıyın yağdaya düştük. Eydimizden hovanlar olup kömük edecek olup eğerin gelmeyeceğini, bir eğerin gelmeyeceğini biliyor. Etçeklatlarına aydın mı? Yan kıyalet üstünden gülür. Ondan biz yani Aliyev'in davatına biz neyim için koşulmalı? Aliyev'e yan kaycımyan mafiyasını koğramak için dava girdi. 2 tane mafiyasını öldürdü. Orfiyette fezbeler. İnne Aliyev'im şu öd mafiyasını öldüren için dava girip atıyor. Putin bile. Diyor cihalı samsıklara may diye haramzadıyla samsık olup diye ne olur? Bir angartına geçip diye. Olamay diye Aliyev'in arkasında durmalı biz diye. Aliyev'in düşmanı benim düşmanımdır diye. Şuna dağdan açıp çapak çıkarıp oturuyorsunuz. Köpüğünüz. Nüzeli şuna düşünüyorsunuz. Şu benim bekleydimden veya değil mi? Şunu yalda hatta birazcık kelleğini de işledin diyecek olayan. Birazcık öğüdünüz içinde pikirlenin. Ol, ağda boş vurup 2 tane yağın şöyle gıyırı oturuyor olayan yönü şöyle neyme değilse çapak çıkarıp. Ha bu ortasına ağrımız almalı. Ortasına ağrımız almalı. Alayım mı? Şunları yazsam. Adam. Ha? Alayım mı sonra varmış. Al bana tapağı ya kim o? Birazcık diskusya edik halk bilen. Baçok zaprosu ver. Yani bir kaz yol ipi attı şu olay mı? Yok. Kaz. Baçok zaprosu ver. Ya böyle bir de kaz yollayacak gel oyun diyecek mi ka? Kim ay bu?
Ay Batçok deyip adı var bilmedim. Batçok. Antiyanın bir söylüyor var. Bunlar. Tamam Batçok hoş geldin. Yok mesela bana elmemle. Dinlam sizin netinizden mesela on yaman ya olur siz yaman ya. Hiç düşünüp olmadılar. Yamanlamak değil. Şu Türkmen'de var söz var da. Ayın Tank atacağına da ne birek birek. Böyle tank ittiğin sözden bulunan ki bak yamanlamak ya. Yamanlamak onun da ervet nemesi var. At diyene var. Yani kıyım. Ehen var. Yamanlamak demek. Yamanlamak demek adam bu neyse dem olsa. Yöne çıltağa dur otursan yamanlamak şun yer ol eşittir. Emma tank itti bir rahat var. Tank it gerek var. Men adır kaydı oturan tank idi bunun içinde bir ne doğru da olsa sen var ya şuna ait. Sen ait mı? Neyem çünkü tank ideceğim değil mi? Niyede yanlış tank ideceğim adam şuna ait. Sen tank idin onu alacak koruyan şu an. Ait menem yanlışım orada tank idetmeli. Neyem çünkü? Tank ise adama mesulen yok. Cemrete mesulen yok. İni öyle fikir ededir. Hem de gulala luktiyi otursak içimizde de barıdan yanlışlık edilip oturulan olsa. Onam boynumuzu almasak, onam analiz etmesek, aitmasak. Şu yanlışlık bilen gidip oturuyor. O yanlışlık, bir yanlışlık, iki yanlış uyguluyor ya. Bir yanlışlık, bu 10 yanlış uyguluyor ya. Şunun için tankit gerek. Ondan benim maksadım şolar ya yanlışlık köpelmeye uygun almak da tankit etmek kolayım. Tankit ediyen sen yerlere ediyor. Ay bir arettiniz lan yöne zaybal ettiniz lan bir nemedi yaman ne yap? Bok kuymak deyip düşünüyorsunuz. O düşüneceğiniz üttü deyin. Ho bir tank değil yani bok atmak orada son bok atmaktan hudet olmasa da so tankidin gerektiğini düşünün. Gerektiğini düşünün. Hadir men edenmede otursam, Nuri edenmede oturdu. Yamarat ulan duyucu edenmede oturdu. Edenmede oturdu. Kimdir birem son düşündürüm mesela şu tayda var yanlışlığın bağdığını. Ondan siz yine de sol Anırdaki yurdun içindeki yağdaya var ya da arkadağı şökrat, Türkmen aşağı şökrat, hem de doğru gülale oluk tankit etme. Böyle ya. O da oradan ne öz baştaklığı ettik tankit etme. Edilmedi da tankit edilmedi. Vasf edildi. Ay şökrat da şökrat da. İnne gelen günümüz. Şu tayda da son yerde atlar gidip var ya. Kapağı diyor ki daşar yurtta ol yurdu içinde ol tankit olmadı. Ay maladiyse ol otursa yöne. Adamadan Selamünaleyküm anlamada. Şom kan Kaçı doğraktı. Şu tayda benim koşun şu aydan zattan da yani doğru edeceğim tankit etmeli. Yönü Murat Kurbanov'un hukuk korucularının Nuri'nin hiçbirisi OBS'nin tankit etmeyenler, resmi görünüşünde hareket etmeyenler, halk behvetli çöp başını kıymıldatmayanlar. Bu belli. Olur pajirnam et. Hava. Sesim kıyırlı. Olur etmiyor. Olur OBS'nin tankitlemeyenler. Resmi görünüşde hareket etmeyenler. Olur halka nähilik çözgü, nähilik çıkargı etmeliğine öğretmeyenler. O belli. Ol köremelim. Şular OBS'nin tankitlemeyenler. Resmi görünüşde hareket etmeyenler. O belli. Onlar idariyala geçecek olsan ilk biz agenda çıkmalı. Yani Milli Hofsuzluk Komitetinin işgaril adını almalı oluyor birinci oço. Çünkü başka durul ne hareket ettirecek. A diysen agent diyorlar, B diysen Batman diyorlar. Hiç saat deyip olmuyorlar. Tankit edip olmuyor. Tankit edip olmuyor. Kimçiliğine ama edip olmuyor. Ana sen bilenim düğün kuruluşamızda diyereliş. Ben ayttım ha bulan sen aydiyan. Bunlar da strateji yok. Türkmenistan'a barmalı diye oturuyor ne. Nuri barmalı diye. Oho barmalı diye mi düşün yine Şeyh Muradov da gittiler ha. Dudağa düştüler. Bir yılla plan çekip dudağa düştüler. Bir yılla plan çekip öldürüm Türkmenistan'ın içindeki resmiyle yukarı dereceli emellerler şolara koşuluyor. Yukarı derece resmiyle. Mehemen embeden adamlarına şimdi. Şonla dudağa düştü şolar. Bunlar olsan tek plan çekmeyen, maksatnama düzmeyen, düzgünnama düzmeyen, bulan ne maksatnaması var, ne düzgünnaması var bulan eline. Yani ustavam yok, programı da yok. Gitmeli ya. Oo sen gitmeli yani, edip edilen o var, ilkiden bir giden programı düzmeli. Her bir edilecek edimin cankı stratejisi olmalı.
Han Nur'da nerede gördünüz son ýaly düşündürýän zat ya elinde dokumentdan kabul edilen son ýaly bir program barmy düzgünnämi? Ýok. Strategiýa. Ondan şu tam soň aýdyp oturan zady. Yaha adamları bir katlayın odatmak değerlenen buraya ya da samsıklığı sebepli diye. Eğer samsıklığı sebepletse de şunu adamın yanına barar yalı adam der hoplu oluyor. Hoplu adam ol. Ben içekleye oturun. Eğer anırsına yetip şu samsıklığı etmeyen bir katlayın ediyorsunuz onunla tembolu yaman hazır olmalı. Şimdi beni şuna yanlışlık diyenler şunu yal etmeliler diyenler. Olam gıyırıp otuyor. Yurda gitmeli. Haçan gidiyanız kanun verin diye otuyorlar. Şimdi 10K doğru oluyor. Benim adamlar hazır olun diyenler. Şunu yal etmeliler diyen onu sen neyme koşulup tükmet atı otuyorsun. Yamanla otuyorsun. Neyemedi otuyor. Men yaman atlı oluyor. Oluyor. Ya şulan gepine gidip 40-50 tane adam var o da yansa. O da nepeden çıksa. Şoňa jogap berjek mi ne yankı inimiz şu tadı maňa sora beren mi da sen ya tökmet at diye sen yap neme yamanly ýaň diýär. Men ýönelige diýem, men şunu adamlary prosto sam neme dip baňa howaly edip o da düşmegini öňüne aljak bolýan mene. Etmeli wagty gelir, ýöne bir şişmeli, ondan han düzgünnäme barmy, strategiýaň barmy? Olam ýok. Şonsa iş edip bolanawa. Buna diye kıygır ya. Ey Türkiye'den kim gidiyor? Ortadan kim gidiyor? Ola adamdan kimdiğinden bilen o. Ola adamlar bilen oturup burlaşıyorum görün o. Bunların bu gurgullarım ne etmeli? Nuri'ni dinleyip Kazan'dan, Moskva'dan, Türkiye'den, Avrupa'dan uçuramayıp Türkmenistan'a varmalı. Tevana dinmalla muradaga. Duracak. Hani bardın hem da. Onun tananok, babın tananok. Bu Avrupa'dan vardı, o Türk'ten vardı, o Ortadan vardı. Bardılar. Bir-birine tananok bular. Strategide yok näme etmeliginden bilen ok. Bardy. Bilen tanoo bardy bäden. Nurdan ya birinden bardy. Ellerine naroşunu takyp akittiler da. Näme etjegindi sen? Näme etjek? Jogap berip biljek mi? Nur şoňa jogap berip bilýärmi? Berip bilmez. Bular ýaly iş ýaman sünnälenip gaty uly döwrüň içinde dilmeli zat. Buların birinji adamy mäden ok. Oň üçin näme etmeli? Ilki bir restoran başynda jemlenmeli. Ýani online'da. İnternette jemlenýän anama ýermeli ilki bilene. Taňanyň boljak adamyň ýüzüni, adam familiýasyny ananyp boljak mı? Nuri ol nemeden geçen o? O finaldan geçen o. Nur çağalar nädip getirdi? Ayal nädip getirdi? Biz bilemdi o. Näme üçin bu taýdan aktivistler aýurdy işine alyp gidýärler? Nuriň am ayal çağalarny bärik getirip berýärler, otur diýär şu taýda Nura. Näme üçin edilýär? Näme üçin ol aly böyle Nuri nähemäň anamna giripdir? Migrasiýa anamna nädip girdi karany? Yani bir tane doğan kardeşlerim çıkart, bir de duşu bilem de. Abun o da çağırın. Aydın ne kiren Allah murada. Seredin buların derdi halkın edip bilmeyecek, başart bilmeyecek zadi halkın üstünü atıp halktan talep etmeklik. Mesela köşke varın diyorlar. O bizi Aşgabat'da falan oklara o. Resmi hasavatnaman bolmasa sen Aşgabat'tan çıkarıp durlar seni änew postdan geçiren oklara o maşinin ulen. Yani bunların niyeti halkın başarıp bilmeyecek zady halktan talep etmeli. Gany gyzma şular ananan adamlaram köşke ertip vatan habarlarında göz yaş döktürtmeli. Ondan soň bular hem itip çykýar okulyp gitmeli. Sebäbi bular indi ýadadylar. Indi bular ödem ýadadylar. Bu OBS-ye var bir-birini yamanlaýarlar. Yo OBS-ye var bir-birini yamanlaýarlar agentdi. Yo şoň üçin ýa kıyaly şowsuzlyk birden ýüze çykaýsa da Nur şonu edip bildi adamlar uro diýip o doklasa da Uro bilse o dokloya ona 100% garantiya var. Uro bilen okşat Nuri. Uro bilse o dokloya. O doklosa da gaýdyp bara ýakyn 10 ýyllyklyň dowamyna opozisiýa hereket diýlen zady bolmaz. Ýöňüň gönüňe getirýärdi 20 tane adamyň eline naroşnyk takyp aktivist bolup barandan. Ogodan nepeden çykarsalar adamlarda näme gorku dörediýär? Näme şok dörediýär? Şolar ýaly ýagdaýyň bolmalygy üçin ýaman uly iş geçirmeli. Gaty uly iş geçirmeli. Nurda amany eden ok, etjek amany ok, gaýda adamlar howlukdurýar. Diýmek Nuriň öz plany bar. Ýani howlukly plany bar. Adamlaryň bäfidene däl o Nuriň plany. Adamlaryň başyna ýetjek plan ol. Şoň üçin aýdyp otyr, Nura anam ederýän adam däl. Men Taliban men Türkana görýän talip, ýani men ola adamlaryň öňüne bir
geri o ýaly görkezmeliýine ýurdun içinden maglumat alyp oturýaryn. Ene bulemeller eýdipdir, bulemeller. Ola oňa neme? Ola narsist. Ola şöhrat paradlyk birazjyk nemesi bar. Nuru ana gat hopladım. Ol bir kasla ne diye? Bir kasla ne diye şona men 100% anam bilen aýdýan adamlar. Nurin edýän hereketler. Her 3 aýdan 4 aýdan adamlara ispiýetini berin, sanawyny berin, adyny familiýany berin, gidýät. Hani kim gidýär? Ýön adamlar uruçak bolup durda. Strategiýaň üstünde, maksatnamaň üstünde pikirlenýän nädir? Gurrun edýän nädir? Gitmeli bolup otýar. Onuň şunady biz aýtmalylar, şunu duýdurmalylar, şu gaty hoplada adamlar häzir bolun diýärsa, bizem. Bulun tep bundan öňürti bir giden etmeli işler bar diýärsa. Yo gitmeli. Men ana şu duýdurjak bolýan adamlar prosto strategiýa diýilýän NATO öňünden oturup maslahatlaşyp men de gaty köp edilmeli işler bar. Ente ondan berden tek adamlar başyny jemläp bilen owa. Şular ýallar täwäpli başyny jemläp bolanok. Ana diýana düň Murat Gurbanýan maskarwaly gurna goty impeachment elan etdik diýär. Maskarwaly we şu näder halkara jemgyýetçiligi şonu görýär da. Ine Türkmenistanyň oppozisiýasy ýurdun prezidentine impeachment elan edipdir diýip häzir gurrun ýaýraha maglumat. Maskaralyk adamlar bizim üstümizden güljek. O näde Türkmenistanyň bir 9 tane oppozisiýoneri, aktivisti ýurdun prezidentine impeachment elan edibilýär. O näde kanun esasy? Ýok kanunyň gurrun edilen ok. Näme esasy ne diýär? Onuň düşündüren ne bolar? Biz impeachment elan etdik diýär. Ne diýär berdim kon? Bedip gidýär diýär. Serdar gitmeli diýär. O näde ýuridik güýjü bar? Sen kim? Sen halkara prokurormy? Halkara suwdumy sen kim? Näme esasynda sen impeachment elan edibilýär? 9 tane adam bolup üşüp ýutupdy. Onuň şular ýaly adamlar bilen üşmeli biz. Men öýdümi? Onu olar ýaly derejede bar, kimse dedim gelen ok şolar ýaly bir maskara barlar, bir çağ. Det sadyň näme çağlaryň bir oýun oýnaşy ýaly bir zat da görýän bol dün. Hormatly izleýişler, Azat Türkmen kanalymyza ýazylmak, onnaky videolara like goýmak, hemem şol videolaryň aşagyndaky jaňjagadyň şekiline basmak arkaly siz kanalymyzyň reytinginiň ýokary göterilmegine ýardam edersiňiz. Flauke gowmy? Flokon otma. Hoş geldin. Hoş bulduk. Size hoş geldiniz Kaka Murat ağa. Allah Murat ağa, şu Muratlar koşmana izine var ya Allah demiyor kanka diye. Kaka Murat ağa halisi uğraşıptı ki diyeceğine. Ya şu Muratlar Hayır, bolanda hayır, kelle hayır. gidiyor da ki bak karıştır ya şuna. Ki Skorpion, ama ne tanawa listesini tanamok yani komentarya diýen men videom aşağı YouTube'da. Ýöne doğru adyň men bilemmi wa? Skorpion. Direliş göz değmesin. Neçe saatliğine nemettin indi? Hiç gedin. 2 2 saatten sonra video koyarsın sen. Ay Allah Murat bilen Dur Sultan şunu aldıydı bunu aldıydı de. Kanka, men bilip otuyun Dur Sultanyň Allah Murad agany alyp çykjany Nurdan garşysyna men oň ýüzüne aýtdym ha. Ana men goýmagy aldy. Yo birine karşı, bu taýda karşı bolmak näme etmekde ya gurrun ho. Prosto adamdan edýän hereketine biz azıcık analiz etmäge hakymyz bardyr. Misal üçin Nurin ýanky edip oturanda atlaryny aýtdym da. Ondan yani haliş bilen hymmat-hymmatdaşlyk edip otur. Halişe gaçywatar galyp berjek bolup bu taýdan arkadan hereket edip ýör. Ol halişiň kimdigini hemmekşem bilýär. Onuň Nur şolar ýaly hereket edip ýörken nädip Nura adamlar jandynan malay. Halişe şu taýdan aktivist diýip gaçywatar galyp berjek bolýar bolşady Nuri. Rekomendasiýa berip daat edip. Onuň Nuri öýde kim bolýar, kim işleýär? Töwre onu barmaly, onuň şolar ýaly adam. Öýüne jogap berip bilýärmi? Jogap berip bilenok. Şo hereketine. Jogap berip bilenok. Onuň nädipden bu adamlar iş ýok bolýan? Ol talip diýsen, talip aňyrdan maglumat alýar, aňyrsyna ýetmän berip otur, adamyň üstüne töhmet atyp otur. Ay ol telekeçi edipdir, ol emellar beýdipdir, zat edipdir. Oňa ýazyp berýäniň kimdigini bilenok. Talip bilenok, şoň ýazyp berýän kimdigini. Alýa da okap, ýa tutup şonu aýdyp otur. Sen şu aýdýan gurrun edýän adamyň kimdigini bilýärmi? Bilenok.
Onun ne edip o talip ul lokan iş ediyen adam oluyor ya, bir giden adamın başına yetip oturuyor ha, bana angardan maglumat gelip oturuyor da aray. O diye bir adamlar yakıp oturuyor, bu talip değil yani. Onun talip Amerika'da oturan yerinden son yal etmeyelim. Mesela için angardan yetmeyen, eline gelen maglumatı, kimden gelenliğinden bilmeyen okap şeydi oturmalı. Onun kahramanı oluyor. Bir giden ondan Türkan adamların var bu ilçar maladiyet ayten talip yere soktun maladiyet ettin. Kimi yere soktu? O tayda klan bilen klanın arasında uruşu diye. Bir haramda o haramdadan vazifesini alacak olup bitsinden ya talibe veriyor. Ya bir telekeçi bazardan öz karşıdaşını çıkarmak için onun üstünden ya da talibe veriyor. Talibe mi okuyor da onun başına yetiyor. Onun şol halk için görüşmek oluyormuş o. Onu yönün oyuncu o vurdu. Onu otuyorlar. Talibe oluyorlar. Öz karşıdaşlarından değinmek için emellere karşı. Telekeçiye karşı. Şeydi ulanıp otuyor. Men son şunaydı yani angartında cevap karşılık bulmalılar zaten nedir olmalı zaten eline geliyanlar düğüne beydip okap ona ne yapmak gerek ona yine halk için yaman köp zadı bilen adam talip diyenler şu yılan ya şu yerin aslında biliyor şu Türkmenistan'ın içinde karınca yürüse de talip Amerika'da oturan yerine biliyor diyen adam var. Son şunun bir giden adamın başına yetmeli. Onu yani dilmeliler adamlar men son düşündürecek oluyor. Aytiden berekella. Ona gayta meçhe veriyorlar. Bu tadı mesele ki yani bunlar ya adamların oturup düşünüşüp bolmuyor. Yani men öz prinsipim men görüyen adamlar bunlar tankit etsen bolanok. Tankit etsen sen agent. Murat Kurban'a tembol yanına vardan tankit etmeler. Dinge vasf etmelidir. Berdi Muhammed ve vasf edileceği Murat Kurban'a şey götürmeli. Olmasa bolanok. Ona sen ne demokrasi vuracak oluyor. Öyle diyen hareketin ödün cevap vermeyen olsan Türkmenistan'ın hakimiyetlerin cevap verin o. Olurdan sen onun ne yapıp cevap talep ediyorsun. Yani işine de cevap verin öyle. Ne emedin öyle. Asidin ödün de cevap talep edip onu. Cevap talep edip uğrayan molun. Ay bir de bokat ya. Ay sen agentsin. Cevap verin o. Nur cevap verin. Çağalan ayalın. Ay bir de bokat ya. Ay sen baytalan ya. Bak zapis ya. Alamrada. Raport ayarlaya. Bir ay ya. Ya şu yalanlarına son ya kaytalan ya şeyle. Yok. Efira girende ka vakti bol bilaşalar ya. Yo yazsınlar. Yazsınlar ana Muslim diveme biri girdi. Muslimcan, olmaya derler. Hoş geldin. Skorpion ödüm diyen mi? Biliyen. Ben kimdin diye. Ya bir yattır Skorpion kim biliyen ki. Skorpion düşen folya adamda da. Kim böyle? Muslim hoş geldin sonra ver Muslim. Alo aleykümler. Armağan'da. Aleykümselam. Ne adayladın? Aleyküm selam. Ben düşünem oklar o şu an. Talip eyle diyanı ya Nur beyle diyanı. Praneme orman orin mara talip talip da var olur bir hakikati yüze çıkarıp bir neme diyan adamlar özüňden bari adam ýonuňyz bir an hem üçin ağzalay ben düşünem okmuyor bir şey dişip gördüm. 2 saat Geçmeyen hareket eder özüňden bar. gittim yok mezir Alamrada. 2 saat. İki saatlap şonu düşündürdüm. Senem gelýäňdiň soňunda öňde de bir diýe bagşy diýe Zöhre Tahir destan aýdyp berýärdi ýa-da. Onu destan bu torýardy ýa-da. Şu wagt ýerde Üçta bagşy diýe 3 saatlap gara diýer bolup şu destanyň aýdymlary da bilen goýup aýdyp bolup deşet derin jally bolun ýa. Diňle oturandan bir elini aldyryp bagşy jany nämir aýdan şol Zöhre gydmy ýa Tahir gydmy diýär. Burma kıskaçı men aýdyp düşündirýän Muslim bak şu wagt köşke çağırýarlar. Doğru delmi Seret? Durunda şu wagt giren olsaň saň kıskaç aýtjak menen Seret. Köşke çağıryp oturýarlar, doğru delmi? Vilayet ýaşaýjylaryny
Ana postdan geçirýärler mi ya Aşgabatyň içine salýarlar mı? Indi sen şu arada bir aýdyp bere, nädip bu amala aşyryp boljak? Nädip ýola goýup boljak meselem? Köşke barmaly edip tapydy, bir gysty gurdurup otyrlar bilýärmi? Seni de düşündir bize. Nädip girip boljagyny, nädip baryp boljagyny? Bilemok, o zatlar men bilem, men wara bilemok, men aktivistim däl, men jurnalistim däl, ýöne men prosto görýänlere onun gow tarapyny görýänler, men erwet tarapyny görmok, şonu aýdyp düşünýänler. Talip bolýar, talip aýdanlaryň haýsynyň aňyrtynyň dogurdygyny sen barlap bilýärmi? Ya talip barlap bilýärmi? Ene talip aýdýar da plan etdi diýip. Men talim aýdanlaryň agam 100% dogry. Yo, sen niýde bilýän Türkmenistan içinde mi? 100% Dur. Türkmenistan içinde mi sen? Hawa. Türkmenistan içindeki hemme bolýar, Türkmenistan içindeki hemme telekeçiliň latynyň hemme emirlerle edýär. Yo, Türkmenistan içindeki hemme emirlerle näme diýeni bilýän bir öz arasynda ýa-da telekeçiliň. Eşdiýän am edil gapdallar, naduromok ýöne eşdiýän. Menem eşdiýän, men sen hakynda da eşdibilen, her ýyl gıýbat eşdibilen, ýalan da eşdibilen, dogry da eşdibilen. Eşdibiler tamam bol. Maňa da ýadyp berdiler, maňa da edil talibe ýadyp berişler ýaly, maňa da bundan 2 ýyl ýadyp berdiler. Ýylydyna şo talibe ýalan adam maňa da ýadyp. Men bermedim. Näme üçin tebe men ol adamy özüm tanamak. Ol wara, gor ködüp futdama getirýär, ol ýöner gurlan, o agam ýöner gurlasa talibi hiç kiýilen. Yo, bolmanam. Awra ýammanmady. Yo, bolmanam. Hormaty awra ulurlar. Bolmanam 20% dogry aýdyp 80% ýalan berseň dogry ýaly edip görkezip bolýar. Men düşünýän, onu edip bolýar. Ýöne maňa maglumat gelip. Maňa maglumat gelip otyr talibiň. Maňa maglumat gelip talibiň töhmet atan 2 tane adamsynyň biýunadyr hakynda men ananýan adamym maňa habar berdi da. 2 tane adamın başına yetti şo diýip. Üstünden düşüp diýe aňyrtyna yetmän kimdigini bilmän ýa-da. Ondan näme üçin talip? Ya aňyrdakylar. Yo, sen şu adamın talibe maglumat berýän adam halka kömek etjek bolup, çyny bilen halka kömek etjek bolup maglumat berýär diýip düşünýän bu. Dogry, 100% ananýan bu şol adamyň. Şoň dogurçylygyna. Talibe maglumat berýän adamyň ansaply adamdygyna sen kepil geçirilýärmi? Şoň kimdigini bilýän ok. Talibem bilen ok şonu. Yo. Ay bilýän ra plan nime? Görýänmi? Sen bilýän de plan nime diýän da sen bilýänmi wa talip Nurin kimdigini bilýänmi? Nurin kimdigini bilýänmi? Näme üçin talip çykyp jogap beren ok? Nädip hali şu Nur nime diýär? Gaçwatal galyp berjek bolýar. Fiýa aktivist diýip şutar. Yo, men Nurin, men Nurin bilen Talip bilen Nur bir komanda. Dur da Talip bilen Nuri edil iki taýaly bir komanda diýişleýär. İkisi. Indi Talip onu aýtsyn eger Talip onu ýaly köp bilýän bolsa aýtsyn. Bir kere jogara berýän Taliba. Nuri öz çağalaryny aýalyny edip çykardy. Ine biziň aktivistlenmede ýygnap ýurduň içine kedip otyrma heme. Ben wara ýöňrak Talip we Nuri ýöňrak aýtdy da men şol kendimden men Nuri aýdanok, Nuri jogap berdilenok. Yo Nuri hiç de jogap berdilenok. Nuri aýdan mena bilemok diýär. Tebel çağan çykarmak üçin näme bolma bilýän? Biz bu da içinde 30 ýyl berdi. Daşary ýurtdan gaçwatal almaly ilki, oturma almaly. Ondan sen oturma alan ýurdun hökümeti, daşary işler ministri, Türkmenistanyň hökümetine basyş görkezmeli. Şoň çağasyň aýalyny çykardan çykararsın. Bolmasa da biz saňça ýerýär saňa diýip basyş görkezmeli. Şonu çykarsa erkek bolduň şonu. Nurda oturmam ýok, statusum ýok, durumum ýok. Nury aýkmanna. Ýewropada ýygyp beren adam. Nurin arkasında durup penidi yekaca gurama ya hükümet Türkmenistan'a basış görkezmedi. Indi hiç il basış yok ýagdaýynda Türkmenistan'ın migrasiya gulluğunun kalbına rehim miriya. Mehemetinin kalbına rehim miriya. İminle Nur'a gadek gelindi. Hiç il basış yok. Alya da alay Nur diye. İnha çağan, inha da ayalın, inha da çağalan deyip beriye. Tarihte birinci gedek şunyalı vaka bolýar. Düşünýärmi? Emma şowur wagtyň özünde de bärdäki aktivistlere ýygyna wekidip oturýarlar. Şeýdi. Nura da gelmedi, oturdy ýa. Näme üçin? Nur bärde işlemeli. Şowur wagtyň özünde de Nuri rejimiň adamsy bolan hallyşy arkamyzdan, biziň arkamyzdan gaçwatal galyp bermek üçin rekomendasiýa berip otur. Şu aktivisti kepil geç. Hallyşym Alişire ýüzlenip otur. Sen gidýän, sen ene baryp saýrarsyň Türkmenistanyň içinde diýip. Hallyş. Ol Abdullah da sen maňlaýyndan ok berip pıtıra diýen sen niýe otur. Şo wagt Nurin kömek edip beren wagty. Indi Nur kim bolýar? Sen şular ýaly arifmetika bir goşmak bir iki ýaly arifmetika şol. Düşünmedi ýaly kyndat ýok.
Nur Usta'da kimi işleýänini düşünmeýän bolsaňyz, onda senin wara garangydaksın. Siz ýaly adamlary var, şu rejim. Edýär, oýnaýar, it oýnanýar edip. Eger şular ýaly ratda öňüňiz oýnadýan bolsaňyz, Nur ýaly haramzada, şondan gahrman ýazýan bolsaňyz. Onda siz wara islendik adama da gahrman diýip ýatyp şol ýalap ýatyberin. Onda size şonunda şu düşünjäňiz bolsa size gogdurmuşa neme manatip däl aýdaýyn. Şu akyngyz aňyz bilen gogdurmuşa manatip. Nur ýaly islendik haramzada şey barmagynyň başynda aýlap otyr. Biz ýaly adamlar näme diýär? Biz şunu düşündirjek bolýar. İnha şula şey diye, inha bilen beyt diye, inha haliş, inha nuri, inha şeyle deyip. Hine maydiyan, koysan o yani bidar ettirine da edip. Bir de senin gözünüz aşak oluyor, senin o sırtına barmağın sokup otuyor diyenleri. Yok soksun ya, bir işin olmasın. Yo, Düşünüyor musun? tüňden Biz daha yaman aklı ben bolýan, Yok, yaman senin aklı bir biz bitirine bolýan. de. Düşündürsek, size düşündürmeli, ne etmeli hele. Sizi yakmalı şu nuri yana adamlar. Bolýa sizi Allah var. ata Nuru unda çesni işleyen bolsa Taliban Dur Sultana halış atak edip oturanda şeyleme Dur Sultan şeyleme dip Dur Sultan Atak önüne ettirýän tananok. özleri, atak ettirip getirip bir ýerde duşurýan özleri, o zaman halişi kuşkurýar. Halişem näme diýär Dur Sultana? Dur Sultan näme çekil ber işläp biziň anamyna giren adama näme diýär haliş? Sen niye agent diýär, sen niye rejimi işleýän diýär. Halişin özü kimin tek halişi özü anama girip aýdýar ýaly. Bilerim näme diýär? Nuru bilen näme diýär Talip. Dur Sultan diye ne diye sana diye ayıplama yok kavgatıyor. Hani ödün aklı diye. Yani Talip tanan olmuşsun. Dur Sultan'ın kimdiğini. Nurum tanan olmuşsun. Bunlara kalsa ne emedecek? Ağam, Dur Sultan yani halk üçünü işlep bilen adamları agenda çıkaracak. Öğlerim kahraman olacak. Allah'ım rahatı agenda çıkaracak. Öğlerim kahraman olacak. Öğlerim bokun içinde oturuyor. Tek öğlerine cevap verebilen o. Hizmetdaşlık ediyor oturuyorlar Yo, öğlerim. tüňde de. Yo öyle de kadar oturuyor. Yo, Yanlış. İn iş ediyani Dur Sultan. Dur Sultan agenda çıkarmalayıp anlardan zakar geliyor. Talibat o da hemen uğradı. Bir de şunu düşündürecek oluyor. Seyredin ho bilen edip oturuyor. Talişal kuşkurup oturuyor diyanlar. Bilim geliyor da yok diye sen niye tökmet atyan? Sen niye nimeti pok atyan? Men pok attığım olayam şu da düşündürecek o düşündürüp oturuyor. Yine sana düşündürüp halişa oturmalıp beriyor. Oturmalıp verecek olup ber. Nuri. Inni şo kim bolýar? Şoňa düşünýän okmy? Nuri nemäň başyna Abdulla bilen Alişiriň başyna ýetenem haliş. Şoň nemesini getiren sapar bolup begenip, ina gidýän maý aýyna dip sapar bolup rejim adamy bolup şoňa habaryny getiren haliş. Şoňa Nuri kömek edýär. Şoňa Nuri kömek edýär. Inni şu taýda şundan betersi de näme tutmama gerek? Men düşünmedim. Ya ne etmeliydi? Ötkin işgasını görkezmeli mi neme? İnha men kontrakta gol çektim deyip Nuri'si de kontraktım görkezmeli mi? İnha rejim bilen men kontrakta gol çektim. Şonda merde düşünüň da yok mu dedi? Şonda merde düşünüň da öýnä dedi. Onda şoňa şey deyip dakazatçy ne dokument inha mehme işleýän deyip bir ýerde potpis bolmalymy? Interesli adamlar ey. Bizim sizi şu atları öýdüňizde kelleňiz ýeten ok. Bizim azap edip şu atları çigitlep düşündürýärsen bolýan. Bar, hanay Nuri'nin edýäni işiniň yüzden birnemeden doklay Talip'in edýäni işini yüzden birnemeden doklaydy. Ölüň owanla, ölüň. Şuňa aňy diýeten okmy? Onda maliýe alyp ýaşa berin. Maliýe alyp ýaşa berin. Bizim düşünjek. Näme bardy? Direl stat bilýändir TikTok'da Canan diýen bir aýal maşgala bardy da. Nova, qara ummady Canan wady, aktivistlaram bar ýa. Durda indi bir näme Poseidon. Alamra da hem aktivistlerim şu an efirine bariyatı. Demokratik bir neme daha görünüşte alıp bariyatı. Son Kakamrat Hıdırov zatlar gelip şu Nuru hakkında, Talip hakkında sonra o zat verip ne mesele şoňa can edip Nuru. Ben o ayalın yalancısı seyredin. O ayalın öz aydan zadını aydı otuyn. Mende yazanları var da sebep. Neme diye sen diye näme üçin şu başka aktivistler alýan diye efirine. Soňam diye sen efir açsan diňe Talip bilen menden gurrun et. Başka aktivistleri alma efirine diýipdi. Neme diye gorkuzya diye de soňam meniň diye kimligimi diye diňe Nuru bilýärdi diye. Şo Kakamrada Hıdırov bilen Nuru efirde tartışýarlar. Kakamrada diye sizin Türkmenistana ine diye adamlar çağırdyňyz barandan soňky planyňyz näme diýip soraýar. Şoň üstünde tartışma bolýardy. Soň Nuru diýip durun. Ýanky aýal aýdyşyna göre meniň diye kimligimi diye diňe şo Nuru bilýärdi diye. Şo güne Nuru bilen tartışdyk diye
Men efirmenki kim alsam şonu alyan. Seni kızıklandıran zat deyip tartışıp diye ertesi günü Aňyrdan jaň edýärler diye polisler. Sen näme edip ýörsiň efirlerde? Sen öz nämeň bilen ýörap bilen okmy zat deyip Çağlamyň ýanynda diye Çağlan telefondan jaň edip gorkuzyp näme etdiler diye. Hatta şu ayal öz akkauntunda yüzünü açıp ötünjem soradı soň. Türkmenistan hökümetinden ötünç sorap TikTok'tan ayrıldı da. Soň şu Üstünde bir fora yazışmalar bar. Seredin şunu ýaly yazışmasam bar. Bir toplantıda näme diýerler? Nura sorayala karoçe. Bu nämening studentin nämesimişim pikirmişinde daway Alşer karoçe näme delim. Aramızdan ayralımla şun bir peýdasam ýok diýe. Soň Nura maňa zat diýe, ýok diýe, hazır diýe Alşer'e diýe deýmelim diýe. Sebäbi Alşer'e aýyrsak diýe, ýekece çärjewli o galdy içimize diýe. Onu aýyrsak soň tire parazlyk bolýar zat diýip bizi näme diýerler diýe. Sırymyz orta çykýar diýen mandaýda da. Şoň üçin diýe Alşer iň soňunda aýrar. Şoň üçin hazırlykça Alşer'e deýmedi diýe, gowy diýe. O näme aýratyn efir alyp baryp YouTuberçylyk edibersin zat diýip. Onu ýazışmalar hem bar. O mekan ben adam teýadyr jaň edýän etdiň planyň nomeryny berdiýse berjek. Berýän eken bi. Berýän eken bilip aňyrsyn geçip edýär. Şoň üçin bilatlarym aýtmaly. Atamurat'ın pasportunu çıkardı. Atamurat Saparov mu kim o? Atamurat. Kaspirovski. Şoň pasportunu. Atamurat'ın hemme daýandysa näme berýär? O kim şol? Sadyk näme? Sadykow mi ol näme? Sadyk Kargo. Sadyk Kargo. Olam näme ilçehane bilen hizmetdaşlykda adam. Şoňa ýürüýte berýär. Onam Atamurat bilen arasynda bir ýene bir oňuşyklyk bolan üçin berýär. Kim on gaharyny getirdi urin? Alyp satyp berýär ol. Onuň şunun näme bolýarmy? Biri-biriňe hapa goýmak bolýarmy? Onuň ýa bir ýeri ýa sen näme işetdiň, sen näme? Nurda ýaly işetdiňmi diýe. Men Nurda ýaly men adam tapmamak birinciden, ikinciden men aktivistem däl, men opozitsionerim däl. Men kritik edýän, analiz edýän, men özüm näme ýalňyşlyk etsem aýdym. Näme de? Nirde men ýalňyşlady aýdýan bolsam aýdym. Ýan kaýdylýanda hatda ýalňyşlyk bar, men gowalgan bol, näme Nuryň edip berende adyn men onu gowalgan bol, şeýlemi? Özüňi da sonra göreň dok. Özüňi da düşünýän dok. Ne bilem oturup düşündir ýa şu da, Nury şey edip berdi. Alşyr bilen ne Abdullah'ın yakan yankı näme hali işe kömek berip ber. Şoňa aktivist diýip şutadan oturma alyp berjek bolup ber. Ondan men şulady gowal bolsam, men ýamanlyk etýändigim bolýar. Men jurnalist ýokmy, men şulatlar aýdýan, aýtma hakym bar. Jurnalistiň öz işi bar, aktivistiň öz işi bar. Opozitsionerň öz işi bar. Parkyna düşün, sen näme iş etdiň diýende. Jurnalist ýokmy, men edýän adam, analiz edýän, kanalyma girin, men tarih barada faktlar, maglumatlar berip oturýarym. Ýakyn tarihde opozitsionerleriň edýän adyn men analiz edip berip oturýarym. Şolatlary diňläp, birazjyk öwrenin diýip berip oturýarym. Men öz işimi edip oturýarym. Ana men edýän işim. Men soňky adamdan 5 ýyllyk edýän işim ana internetde, YouTube'da, ondan öňki adatlyk radiosunda men rejimiň kemçiliklerini tanqidlap edýän çykyşlarym arhivde dur adatlyk. Başka näme gerek? Men jurnalist ýokmy, edýän işimi edýän. Ýöne men adamlara ýygyma düşürip men görüň ýurda göderiň diýmeli adam däl, men opozitsioner däl. Aktivistem däl. Ýöne men opozisiýanyň içinde boldum, men Abdukulyň döwründe de boldum. Ondan öň Agdybirlik halk hereketi bana Türkmenistanda ilkinji döwredilen Agdybirlik halk hereketiniň içinde men Türkmenistanda näçe ýygnaklar geçirip, listowka ýaýradyp, siziň en atalaňyzy aýaga galdyrmak üçin näçe biz hereket etdik, risk edip. Birem gıymırlamadı siziň en atalaňyz. Innemana şuguna geldik. Şuguna geldik. Ana biziň eden işimiz. İnternet ýok wagty, mobil telefon ýok wagty biz hereket edip, listowka ýaýradyp, broşura ýaýradyp Türkmenistan içinde. Şoň üçin hem ýydarlandyk, süýreldik. Soňda da çykyp gaýtmaly boldyk. Ana biziň eden işimiz. Ha o, bir de deka oturmadyk ýöne siz ýaly. Siz ýallaram oturup pitçiňek diýär. Öýüňde hiç iş edýän yok. Näme iş etdiň diýip. Bizim ömrümüz şu işe bağışlandı. 1989 ýyldan beri Sovet Soýuzy dargamaky. İlkinji gedek şu opozisiýon Agdybirlik halk hereketi diýilýän adym näme diýeni bilýän näsiňiz. Şonda öretdik biz. Niýazyň döwründen Sovet döwründe işledik. Oturmadyk. Biz şoň üçin bir köpük pul tölenmedi. Siz bir köpük iş edýän ýa-da ýatyn çöpe mallar ýa näsiňiz. Yine de oturup bizim bir giden eden işimiz üstüne atana çekecek olur. Nur bilen talibin ediyenler de olur. Hiç daha da ol. Rejimi tanqidlamak değil yanlar bizine şunyalı gizlikligimizden öğrenin de adam.
Siz için bir täzelik bolup görünýär. Ey, tankide de otyro, näme de otyro. Bir de çünkü hiç zat rejimi tankide etmek hiç zat. Ýöne şuň üçin näki şu oyunlar açyk görkezmeklik. Ol her kişiň başarýan zady däl. Bu zatdan bir giden zadyň içinden geçemezsen şu oynalyan oyunun nämedigini düşünüp size düşündürjek bolýar. Ştada häzir bolun diýip, ol giderin diýär. Onda sen näme şuň otyrýan ýa-da tora berýär. Nur giderin diýdi. Nura alan ýar bolsan gitmeli keninde. Orada da ana orada bayramynda barmaly da näme şi gitmedin? Nura anan ýan bolsan. Diýmek onda henem ananan ok Nura. Ya da Nurin aýdýan şo zadynyň dogurdygyny ananan ok sen. Şoň howply zatyny diýmek düşünýär. A menem şonu aýdýan şo howply zat ýöne giderin diýip barp bolan ok diýär. Ýöňünden taýýarlyk görmeli, ilki jewitleşmeli. İlki Nur öňüň kimdigini açmaly. Halkyň öňünde jogap bermeli. Nädip çağalaryny aýalyny getirdi. Näme üçin hal işleýän haramzada kömek edipdir. Şonu bilýärmi sen? Ben bilen o. A şonu men düşündirip otyrna şonda şu zatdan üstünde birazjyk pikirlerini diýip bolýan. Senem gepletmejek bolýan. Nura dil ýetirýän diýen. Men Nura dil ýetirmek, men Nuryň syrtyny açýan. Syrtyny açýan. Nuryň edýän tankitler men ýugurdyň içinde diýdim. 89-njy ýyldan başlap etdim. Hemme eginleşlen bilýär, agda birlikde bir adam bolsa şonu bilýär. Sen näme etdiň? Sen ejen kakan näme etdi şo döwürde? Ine şunu etdi, haram zadalar. Yine de geliyem sen näme iş etdiň, näme? A sen näme iş etdiň onu? Ha? Hiç adam etmedin. Sen ejen kakan mı etmedi? Kul bolup niýe wagt etdiň? Türkmen başyny wagt etdiň. Soňam haramda wagt etdiň. Şoň götüni ýalak geldiň. Innem gelip o Nuryny talip etdiň de şolar ullukan iş edýän ýaly duýýaňyz. Olaň edýän işini aýdýan, olaň edýän işini biz arkaýyn ýöne bir çivit-çivitläni ýaly edip edýärdik şonu biz. Şu adam edip otýur. Olaň edýän iş düşkünat ýok ýöne. Ýöne aýdýan aňyrsyna ýetmän bir giden adam üstüne tökme atyp otýur talip diýär. Aňyrsyna diýeten o. Oňa maglumat berýän kimdigen belli däl. Klanlar bilen klanyň arasyndaky çakmyşyklary goşulyp otýur. Onu oňa tanky oň üstüne hapa goýmaly, baňalan nemesini iýeren maglumatyny buň üstüne goýmaly. Şolam halk üçin görüşmüşin. Ha o gitdim da şol bir adamy gidirdi talip. Ýerine ýene bir haramzada geldi. Başga bir ýerine gidirdi, oň ýerine ýene başga bir haramzada geldi. Şoň bilen mesele çödülýärmi? Ha? Ine talip hapa goýup otýur. Ay plan edipdir, planyň gyýyny dikipdir. Ol bagşlangyň planyň nämesini uğurlapdyr. Ha o? On diýdirýän kim? Şoň ýerini aljak bolýan adam ýa-da şu öýde adamsyň şoň ýerine getirjek bolýan adam talip bolany otýur. Bolýa diýdir. Gidirdim da ýerine getirdi, başga adam getirdi. Düdelýärmi? Düdelen ok. Oň bilen mesele çöldüň o. Talip mesele çöldü bolýarmy onda? Sistemany ýitgetmeli. Sistemen öýüri çürük, sistemany ýitgetmeli. Allamrada meselem köşke barman alternativ nähilek şekilde hereket etseň bolar. Ýa-da şoý her bir arzy derdi bar adamlar özleri platforma açyp şo taýda öz dertlerini yüzlenmelerini edip bermeli bolarmy? Ýa-da alternativ bir hilek herekete geçseň bolarmy? Meselem näme teklip berip biljek bu urda? Bular belli diňe köşke barmaly gygyr oturýarlar bular diňe. Ýa-ni aýtdym ha, köşke barmaly diýmek üçin täkden bir giden iş geçirmeli. Näçe min adam toplamaly we tarapdaryny toplamaly. Ondan soň strategiýa ýangydadyň maksatnamaň, düzgünlamaň düzüp hemmeni beşişdirenden soň ondan ýol tapylar. Ýöne täkden 5 adama ma ýok tüm töwerim. Gideli 5 adama ma töplap bilen o. Näme şu bir adama eline bilet alıp çykyp bilmedi. Öýdem çykmada eline bilet alıp oturan ýerine gaýgyrya gitmeli. Diýmek şo mesele bolanok, şo ýol bolanok, şol işlenok, şo metod. İşlejegem däl. 5 tane adam ertersiň olany eline gannalanyp äkiderler. Şoňule iş bitýän bitenok. Ondan öňürti etmeli işler bar. Etmeli işe men aýtdym öňü bilen halkara guramalary bar diýdim. Men ýa-ni tutuşdan kiklagyň dogamyny aýtdym. Halkara guramalary bar, şolary işler ýaly etmeli. Ine OBS'ye barıp arz edýärler, şikayet edýärler. OBS'ye barıp inde arz şikayet etmeliler. Olar bilýär, hemme ýagdaý bilýär. Şolaň öýüni işler ýaly etmeli. Şolaň öýüni diktator rejime garşy sanksiýa girder ýaly etmeli. Yurtdan daşına çykana tutsak eder ýaly etmeli. Şolara basyş görkezmeli. A biziňkiler näde? Barýada şu hanyň öňünde şikayet edýän ýaly. Ay biziň ýagdaýymyz şeýle, ay biziň şeý diýerler, bizi eýdi edýärler, bizi beýdi edýärler diýip OBS'ye barıp şikayet edýär. OBS'ye bilip aňyryna geçýär, OBS'ň öýüni işler ýaly etmeli. OBS'ň öýüni şo korrupsiýaň içinde otýra görünüp dura.
Şondan başlamaly işläjek guramalar bar. Oňuň bölümleri bar. Opozisiýada aktivistler hem şolara batyşlar koýmeli, şol urdu işlemeli, şolardan jogap talap etmeli. Sizinle 30 ýyl bäri hatabat dinläp otyrdyňyz. Ýöne özüňiz näme diýäňiz, näme hereket edýäňiz? Siziň ofisyňyz ana Aşgabatda dur. Näme üçin işlänýär? Aşgabatda OBS'ň ofisi bar, oňuň ofisi bar. Näme üçin şonuň gözüniň öňünde biziň adamlar ýyňnalyp otyr, ýitirmedilip otyr. Olar hem sesini çykaranyň. Ana gurgoý niri urmalyny. Diktatör rejim uranyň bilen peýdasy ýok, şu taýda karam guramalar bolsa urgoý. Ana inge saati işläjek metod şol, men diňe şonda görýän häzirlikçi. Başga ol gideli bilen mesele bilen şöyle ol neme? Şeyh Muradov dagany taýýarlyk görüp, bir ýyllap taýýarlyk görüp dudaga düşdiler. Tarapdarlar, näçe tarapdarlary, emellar adamlar, näçe çinonyklar tarapyndan boldy. Şolar dudaga düşdi. Nuriň net giderin diýeni bilen baran bilen mesele çözülýär. Taýýarlyk gerek. Allah marada, salam aleyk. Negujeyle bir emmeňiz bir ortalygy gelip bir gurleş bolany. Ne gurleş Kaýyn otyr? şolar ýa. Gurleş otyr. Ýok. Ýanky aýtýarlaryňyz öyle Nurany ýa Talip üç. Yo, onuň nuru jogap berip bilýär men kusar olara. Yo, men aýtdym, eger bir adam zat bolsa bir ortalygy gelip bir gurleş bolar diýäne. Bolýar gurleşip bolar. Men ýanky sora Şonu bersem. gydyklanýar. Yo bolýar, men ýanky sora Nura bersem, Nur gelse ýygnakda otursam, men hem aýdýan Nurjan diýen. Halisha diýen, Alşeýr bilen nemäni ugrotdy diýen. Abdullaň Türkmenistany ugrotdy. Ödem aýtdy. Ina gidýär, maýa aýynda diýip söz berdi, olaram gitdi. Inni ödem Alşeýri öldüren, sizi öldürür. Ştaýda göräýsem, Polşada aktivist wadyny göräýsem öldürdirin diýip berdi. Inni şoňa da Nuri oturmaly berip ber. Oturmaly berjek bolup rekomendasiýa berip ber şol adamyň. Kimdigini bilýär, Nuryň aňyrsyna ýetýär. Inni men şo soraw berýän, Nur näme üçin edýäň diýsem, Nur näme jogap berer diýen Nuryň ýerine ödüň bolsaň da näme jogap berip bilesin. Şoňa jogap barmy? Şoňa men jogap bardyrydım mok. Nur näme jogap berene de kabul eder ýa jogap däl şol. Ondan men onuň şolar ýa adam bilen men bir ýerde oturarmy? Men oturmaýan. Demek on edýän işini öýde görkezip otýar. Şol adamyň kimdigini bar görkezip otýar. Diýmek meni häzir biri ýoklasa rejimiň buyrugy boýunça Nur şol adama kömek etjek adamdyň görkezip otýar. Nuri egindeşdi ýan adamny ýok etdi şol. Alamada şunu goşaýyň da özüme nugrajat etdi ya. Talipam ana çağasyny göresi gelýär, Türkmenistana gidesi gelýär diýip Nuru maňa liçkadan ýazyp ýakynda Dür Sultana ýazdy. Hakym bende bar ol, screenshot'u bar. Dür Sultana Nuryň öýde ýazdy. Ina basam sen Türkmenistana barýan şonu görersiň sen taýraşyň diýär. Şo wagtlar şo wagtlar. Şonu heşelle kakyp otýar, garaşyp otýar. Haçan Dür Sultan gider ka diýip. Sebäbi näme üçin? Hali şaýtdyň. Ne gidýär diýip. Oňa da begen ýa. Nur begeni otýar. Inni şular ýal haramzada bilen men bir taçaň başynda, bir stoluň başynda oturuny diýärmi? Şolar ýal gutolandyr diýärmi? Men olar ýal adamdyr oturmaýan. Ol adamyň elinde gan bar. Bu adamyň elinde gan bar. Alşeýrden. Ha? Ol beýik lider diýär özüni. Özüni beýik lider diýär. Şo beýik lider bolsa, şolar ýal beýik lider da, şolar ýal iş edýän adama siz beýik lider diýäňiz. Ine sizler bar. Sen aýdýan sanki etme onu diýär. Yo, men diýem o. Men diýem. Yo, onu beýlekler diýär. Ýaňy gelip bana şey diýenler bar da, sen niýe? Yo, Allah marada, bu Serdar Berdimuhamedov emýär bu. Bu Serdar Berdimuhamedov boldy ýan adam. Derel sodun. Sen Serdar Berdimuhamedov alyp barýan siýasat bilen alaşýarmy? Yo, Serdar Berdim direliş. Bu taýda men boşaýym. Bir zady goşma. Indi men bir zady aýdym direlişden. Bärde Gurbanowyň kaýny nemede oturma, tanqidda oturma bolýarmy? Özüňe başda götünne gezdiň. Soňra bäre gelip bir zat diýjek bolýan. Ya sen Serdar Berdimuhamed näme şu Serdar Talip mi otyra? Talip Abbas mi otyra? Serdar goýtyra. Oňa näme diýen onu? Kerim, sen näme diýjek şoňa? Meni görýän näme? Bolýar sebäbi özüni görkezjek bolýar. Aktyor da bu oglun. Yoňa içýärdi türkde gezýär, men muny tanaýan Allah'ım rada. Bile gezýär. Yok Kerime diýjek bolýan adam sen onu şo sorawy näme Talibe berýärmi? Talip bunu açyk
Serdar Men Berdimuhammedowy gollayan neydi? O lidi ervedi işeden o kalkuşunu işedip gördü ya. Yöne yegenler her ervetti. kimin öz pikiri vardyr. Yöne yegenler ervetti ya. Bol ya yegenler ervetti olsa Serdaram gow bolsa hökümetin başında Serdar otuyor. Yegenler oturunu hökümetin başında Serdar otuyor. Hökümetten hem şu gün adamları ejirşek ya. Migrasyada ejirşek ya, Mehmeden ejirşek ya. Yurdun içinde iş yeni hem de ejirşek otuyor. Şoňa kim jogap berýär? Yegenler jogap berýär ama Serdar jogap bermeli. Serdar hökümet başlygy. Serdar prezident. Şonam talip öwýär. Indi iki zat ne edip oňuşýar. Yegenler erwet, kakatam erwet, Serdaram gowy. Ýöne hökümetin başlygy Serdar. Ýa-da oňuşmaly. Dimek, şoňa diýdirýän adam ma, şu aňyrdan Serdaram näme taliba maglumat berýänler bar. Şol Serdaryň tögeregindäki şoň klanyň adam, şoň padderşke diýen adamlar. Bolya Allah murada başla dur sultan. Allah murada Ferhat. Men sen bilen guruluş otyr. Normal ýagdaýda sen bilen gururuň alyp barýar. Näme sebäpden bu birini emýä ýa şular ýa näme gerek şu zatlar. Men sen bilen guruluş otyrna. Yo, şoň üçin näme Sen meni Biri kim uşak etme yetmeli. Eger ana maňa kazyon diýip näme sebäpden şey diýen. Yok, kanema yetmeli. Sen özüň ämät yüzüň bolmaly şu Dur Sultanyň kanalyna gelmäge diýilsen düşünýäň sen nämeler diýmedin kanal. Sen özüň yüzüň bolmaly däle şöre gelmäge. Dogry aýdýan, ana Yalan binamyz aýtjanmy? Kerime menim aýdy. O binamyzçylyň sen çyn Sen çağlasyna ýetdiň. Sen namysyň orada birinjiden ötünç sormaly. Geldingmi? Şo aýal maşgylaň öňüne, şo kanalyna geldiň sen. Namysyň bolsa ne derdiň? Erkek ataplaýan bolsa aýal adama şonça şol tagatany üçin iň bolmany Dur Sultanjyň bagyşla men taň bir giden da aýtdym. Aňyrsyna ýetip aýdan adam, ýetmän aýdan adam. Sen bir giden şol tagatdyň Dur Sultany. Näme diýmedin sen? Jelep diýdiň hem Ara ine Ferhat görýäň näme? Özü boynuny alyp nädir bolsaň? Şoň ýaladym net. Arada talip Bir saatdan YouTube'a video goýýar. Onuň sen meni kemsitjek bolýan. Sen ýene maňa kemsitjek bolýan sen meni gelip. Men görmüşim üçin belki jurnalist bilen tanaýandyr bir adam. Belki höwüslen seretýändir şoň o makalalaryna. Arada talip diýip otur da TikTok'da. Bu diýä Dur Sultana diýä senem teklip etseň seňe maşanga girýär diýär da. Bir joga togry ýa-da. Onuň indi talibim halkyň goňuna çykyp akly güredi. Demokratiýa barada da atlardy. Dur Sultana islendiň adamyň aşagyna girip beren ýaly edip görkezýär. Açyk çykyş edip. Ondan indi şol adamdan biz demokratiýa öwrenmelimi? Bolýandy şol korrupsionerler hakynda gurrun etsin, ogurlar hakynda gurrun etsin. Allah murada. Ýöne men ol adamyň jurnalistsa dur täp, men şol adamyň öýüne seredýän. Sen moral hukugyňa men öýüňe şey diýip gördüň, bir biýguna aýal maşgala, öýdüm sen ýaly görüşip görün aýal maşgala. Sen islendiň adamyň aşagyna girip gördüň erkek adamyň diýende. Şon sen diýenden soň sen demokratiýanyň tarapdary bolýan, sen adam hukuklarynyň tarapdary bolýanmy? Bolanok. Sen öýdüň etek öýüne koýda. Müslüman sıraya ya Allah'ım radam. Müslüman sıraya. Öyle musulman sıraya bolýandy. Bizden öýdümiz bir dinar hukmunda görkezem. Yok sen öýdüň çem bolu Hudaý onu görkezýän. Şol Hudaý onu adamyň etmeli adam, diýmeli adam şol. Men şoň üçin bu adamlara men wapşe bu adamlarla oturmaly adam dälýänim sebäbi şol. Olar ýüzüňe bir zat diýär, erkek gün arkamdan hanjar urýar. Öz eginleşlerine ne şunýal görüşip beren adamlara şol atlar edip ber. He? Tali alşyňdan bir gurulsam bolýarmy? gurlar. Srednýa Aziýada Allah murada sen jurnalistýan, sen bilmeli bir zat Srednýa Aziýada elmide ama seksizm bar. We onu aýryp bolmady bu wagta şel. Şu seksizm etdirýän zat şol. Sen özüň düşünýärsiň muňa. Dogrymy ýa-ni dogrymy? Doğru seksizm bolar. Berdimuhamedowdan bada onda seksizm o aýalga Sredni, men Sredni Aziýada diýen adada. Sredni Aziýada bolup biler. Berdimuhamedov aýryp bolanok. Yok, ol apravdaniýa däl, neseret apravdaniýa däl, onu sen aklap bilmeýän bolýa, sen aýdýan aýal maşgalan kemset etmeklik badýan da erkek adamlar aýal maşgalan kemset edýär bizde, merkezde da o aýal urp beren ama dip föýük beren ama bolýa ýöne sen adam hukuklary hakynda gurrun edýän, şeýdemi? Halkyň öňüne çykyp. Dimek sen aýalyňa gowaranmaly, aýalyňa mertebesini gowaranmaly. Türkmenle bir zat bar, erkek bolup sen aýalyň arkasy sen aýaly gowaranmaly, sene.
Ayal özüni gorap bilmese de ejil. Neme hataplanýar da şahdy. Sen goram bol erkek bol. Bulam halkyň alada etip beren ayal maşgala. Özüň ýaly, ýanky ýaly. Talip ýaly. Özüni o şeýle görkezýär. Ona sen gorambasaň bu mertebesini. Ol gelip rejimiň adamty gorama da ya haliş gorama da sen gorama. Indi şu goramaly adam, goramaly adam şuňa şey diýär da sen bu diýär islendik erken aşany ýerip beren ayal ya goramaly şuň goramaly adam şu. Ondan bu adamlar bilen men aýdýana. Bu adamlar bilen bir ýerde oturar ýaly. Şular ýaly bir mesele bar. Indi bular aýdýar, ýanky Alişer bilen Abdullah meselesinde näme üçin hallyş ugrażat edip gören wagty, näme üçin hallyşy ýanynda sakladym diýende adamlara şular ýaly jogap berýär. Näme hallyşyň her bir aýdan zadna ananmalymy men diýär. Ýöne özü inanyp meni ugrażat etdi ýa, значит meniň gitjegime inanypdyr bular. Türkmenistana ýöne Abdullah bilen Alişeriň gitjegine inanmandyrlar. Düşündiňizmi? Bu men gitjegim bulara hallyş aýtdy ýa. Buların aýtmagyna görä sen Dursultany ugrażat etdiň diýende onuň açıklamasy şular ýaly. Hallyş maňa aýtdy Türkmenistana gitjegin diýär. Onda hallyş Alişer bilen Abdullah'ın gitjegini aýtdy. Bu ikisi Abdullah bilen Alişer'in gitjegine inanmam, men gitjegime inanyp meni ugrażat edip gezipýär. Nerede logika? Şol diýip beren Hallyş onu palçı da. Yo haliş heşelle kakıp ber günem aýtdy. Maýda ýynan ýang diýip Alişegire de nemedi. Abdullah da. Maýda ýynan ýang diýdi, onaram 28 aprelde ýynadylar. 28 martda ýynadylar. Student mysal üçin student hemmemiz tanýar da. Представляли edipmäniň bir peýdasy ýok da. Studentlermi diýýärdi Dursultan Türk Respublikasyna gelip gelen wagtda. Dursultan oğlunu görüp geldi. Indi çol taýinlamaly da jemgyýete, paçaznaňa bermeli da şu buyruk. Şoňa ýaşykda näme Dursultan çağasyny görüp geldi. Dursultan Türkmenistana büýneti gidip Moğolum ýaly ol. Küçüçü Moğolum bar bilýäňiz. Şo ýaly bizi tanqyda otursa giň görmeň, zat etmeň diýip bir çykyşy bar da. Onu hatda yüzleşme kanalyna ýalam dur şol. Patrika. Yo, menden sesi bar. Sen git neme sesi ýa screenshot neme Nurin ýalan haty bar Dursultana. Sen menden Moğolum agaýal haýryan barsan Türkmenistana ha görür ýakyn wagtda barýan diýip heşelle kakyp garaşy otýar Nuri. Gynana okşan gynadyp aýdan ok Dursultan diýen taňa da hoppa häzir boldat diýen ok ýok ine sen ýap barýan diýe şonda görürsiň sen haýraýşyňy diýip Nuri lezzet alýar. Edil halişiň lezzet alýar. Şoň gitmeginden içek bolýanlar. Ondan şolar ýaly adam bilen duguz neme birleşiň. Oturuşun, düşünüşün diýär. Düşünşmeýän, men olar ýaly adamlar bilen men bile oturmaýan. Olar ýaly adam şu gün sen ýüdüňe gülüp bakyp erteki gün sen aşyňa awatja adam olar. Talibim şol, olam şol. İkidem şol. Olan bar ol antany koklara akyndan lokkusyna men allanmaýan. Oňa sadece adamdan allansyn men bu zatlaryň içine geçtim. Bulan sebebi ayagyň nähil uruşuny gepin nähil uruşuna nerediýän. Şular bilen uzak ýola düşüp boljak adam ýa-da 5 kilometr geçmek ha. Seni çölüň içinde ýeňtaňdan ok görüp gitjek adam. Bular bilen uzak ýola kerwene düşüp boljak adamlar däl. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.